Maklaty gaya ýoluň üstüne asılıp duran bastırmadı. Atasynyň şu gayalar hakynda beren gurrungam döwletiň derw ýadyna düşdi. Ine uklap yatan äpet ýyrtyjyny oýurmajak bolýan ýaly. Garakçylar dehedem destemläp gorkunç gayanyň astyna girip urdular. Gayanyň keşbi garry düýleriň ýanyna küdetini döwletiň ýadyna saldy. O düýü ýanynyň hem işe çöküp oturan ýerine ýerdi. Şonuň şüýnen beýik küdäniň aşaky bölegi oýulyp giderdi de ýokardy üstüne abanar durardy. Atlylaryň hiç gaýdyndan kesişken okdy. Olar demlerini gatyrak almaga da gorkýan ýalydylar. Ýaýdanmaçlyk bilen ýokardy tereden döwletim şu wagt birden gaýa oburup gaýdy berdi diýip howpurgady. Çaltyrak geçiräýi bilseýdir o diýip howlukdy. Näme de bolsa gaýa udakda eken. Onuň duşundan derrew ötdiler. Emma asal ýürenlerinden soň ýene-de şunuň ýaly bir gaýa ýöňünden çykdy. Görnüşine görä bu gaýa ýöňküden beýmenişdi. Ýoluň üstünde bolsa her gaýdy doýduk kempirleriň orasosy ýaly ullokan daşlar omurşyp ýatyrdy. Olaň üstünden geçmek kıyınly. Gayanyň astyna baranlaryny döwlet muň ýaly gorkunç ýerden gelmänlerini halis ýol tapdyrmaýam ka diýip işini gepletdi. Onuň ýadyna kakasynyň, täzirleriň berýän gurrunlar düşýärdi. Olar giýin ýollaryň derelen gurrunly diýdiler. Soğuk suwly çaýlaryň, baglyk owularyň taryhyny ýetirýärdiler. Diýmek ýol diňe şu ýol däl eken. Emma hemme adamyňky bir dällenni. Herkesiň öz ýoly bar diýen. Bu ýol saky Abbas gullaryň, ataşyrlaryň, ajdarlaryň ýol bolarly. Anrakda deräni böwetleri getirin bir daş tümmegiň üstüne geçdiler. Garakçylar şu ýere gelenlerine gözlerini möýlerdi, nämelerdir bir zatlar samradylar. Eýletine beýletine oýturuklaşyp oňun duşuny ütdiler. Döwletiň düşünjesine görä büýüşmek daş hasanlar bir wagtlar ýankylar ýaly gaýa bolup durdy, opurulup gaýdyr buruşymeli. Soňra ýene-de 3-4 sany gorkunç gaýadan ötüp, atlylar bir ajaýyp otluk ýere ýetdiler. Derede ýolda onçokly giň däldi. Emma indi iki haptarna asmana baş talaşýan gaýalar üstüne abanyp duran okdy. İki tarapynda gübersök depeler bir-birini sırtlaşyp otyrdylar. Ýoluň gyrasyndakylar kişirek bolup, olaryň aňyrtyndakylaryň üstü bärkilerden epesde taýlanyp görünýärdi. Olaň ýeňsizindäki bärkilerden beýigrekdi. Şol aňyrdaky gödýetim bolsa, beren gaýa bilen ýapylýardy. Ýoluň iki tarapym şeýledi. Giň gödýetimdäki ägirt uly giňişlik solograk ot bile batyryldy. Meydan şeper ustanyň eri bilen ýörüýte ýatalanýardy. Beşak bir kulan üçin soponlar berleri mal getirilýänler bolsa gerek. Ýoksa bular ýaly otga almazda diýip ýaşazyk sopon beýgitýar pişirdi. Soňra ol mal gotlukdan mahrum edýän berdengilerdir diýip pikir öwürdi. Ýol birden sağ tarapy kiçirek öwürmetdi de ýygy aýlanan ýary boldy. Ol ören geňsi bir derýanyň içine düşdi. Derýanyň ortasy bilen kidizik çaýjaga dakyp gelýärdi. Onuň iki gapdaly böwürslenli, pissedir kerkawly uly keçili jengellen dogrudy. Jengel köprün şerde öz aşağındaky çaý görkeden okdy. Çaýjagaryň gapdaly giňişi ýoldy. İki tarapyndaky onçokly belin bolmadyk gat-gat daşlardan baratdy. O gatlaryň biri göýük reňkde bolsa, beýlekli ýaşly üksýärdi. Gydylymtyl mawumtyl reňkli gatlar, kurmaý gyzyl daşlar emmady. Gaýaryň depesinde kert diwarlaryna hem hoz pista gaçlary tereňleşip durdy. Aňyrak bardyklary gaýanyň diwarlarynyň mahmal ýaly ýaşyl dat bilen batyrylgyny görüp döwlet geň aldy. Gözüň ak ýagyny ýyp barýan bu owdun ýaşyl reňkli syglamyk arasy zat nämeke? Biri de bir ýakymly zat boljak ekeni. Hali begiresem şundan owdun näler? Ýoluň gaýa ýanaşýan bir ýerine döwlet ýanky zat ýellep gördü. Ola asyl gyrymsy ot ekeni. Ýöne onuň ne ballagy bardy, ne ýapragy, ne de gülü tutuş bütögi birdatdy. Asla şeýle ýeke urutlaryň ýüzüne däldi. Agaçlaryň ýapraklaryna, howanyň ýüzüne döwadi. Bir ýerden şagyrlam eşdilýärdi. Asla ýaly moşarym görünýärdi. Azyş görenlerinden soň bir ajaýyp görnüş döwletiň gözüne ildi. Derek oturup petik emele gelýär eken. Düýpdäki ýarym toýunup görnüşli 40-50 adymlyk gaýaryň üstünden bolsa, tutuş bir 40-50 adym iýinlikde durnanyň gözü ýaly arasda su aşaklygyna gaýdyp ýatyrdy. Saky şon semegdanyň hemme ýeri göz baş bolurşemeli. Suň akyşy örengendi. Gaýanyň ýokardy keňrikläp ýoňa saýlanyp duranyň üçin
Su diwarın yüzülen derli. Berraktan boş yer bilen aşağı gaýdýady. Şeýlelikde suwun öýüdi gaýadan berdi ýukozuk. Aýratyn suw diwaryn emiri getirýärdi. Ýeni ýellädim. Beýikli üýdädim semeti aýyny kimin diwara tomoş etdiň şeýdesiň gelýärdi. Ören ýukozuk bolandyň. Aňartyndaky begres ýaly ýaşyl otlaryň görünüp suw pöwrede ýaly ýaşyl üýtýärdi. Derýanyň düýbüne goly geleňdi. Peýda bolýan ýaňky şygylyk hem şu şawlukdan götürýär eken. Atlıların öňüne çekip gelýän Abbas uly Narduwanlyň suwundan bir şaýlalyň diýip düşmek hakyna buyruk berdi. Narduwanly. Şu töde herlin bäri eşitip gelýändigini döwlet inni bilip boldy. Narduwanly. O bitiriň maliýatyna derrek düşündi. Gaýanyň depedene çykmak üçin niredir bir ýerde tebiýig merduwan bar bolsa gerek. Merduwana fars diline narduwan diýilýändigini döwlet inetinden bilip galypdy. Olanyň farslar tarapyndan ýöýülip aýdylyşyna ilk wada kän gülüpdi. Hawa ineti başga da köp söz ýöýüp aýdýady. Meselem, kepdere ol kibuter, erişe rişte, kecire keçirew, ahbete akibet, şiire şer, nara inar diýärdi. Sözleri bolup aýdýanlyklaryny enetine anandyrmak göl oňa başartmandy. Enetiniň aýtmagyna görä, olaryň aýdysy dogurmuşda türkmenler bolup aýdýarmyş. Döwlet onu hyýalyna da getirip bilmedi. Dinlemek emeslemedi. Onu anandyrmak, enetini anandyryndan aňsat bilenmi? Emma bir gezek Abdurrahmanla gepleşenden soň öýüdüň bu arada kelti düşünendigini görýetirip boldy. Abdurrahman ýaňky sözleriň fars dilinden geçenini düşünürdi. Fars diliniň baýlygy ogadanlygy, şirinligi barada köp gyzykly atlar aýtdy. Fars diliniň gözelliklerini, altyn şöýletini älim jagana ýaýradan beýik ustadlar Ferdowsi, Jami, Saadi, Hafiz, Umar Hayyam ýaly şahyrlar hakynda gurrun berdi. Döwlet ün söýledinledi. Ananny gözüni ýetirdi. Abdurrahman aýdan soň o neneňsi inanmasyn, neneňsi gözüni ýetirmesin. Ýöne soňundan ol Abdurrahmana bir suwal beren duýman galdy. Ýani biziň dilimiz gowy dälmi ki? Ýok, beýle düşünmerler diýip Abdurrahman döwlete düşündirmäge durdy. Biziň dilimiz hem gowy, onu hiç kim pededi bilmez. Ol her bir dil sebadyr. Onuň artykmaş taraplary emma. Şol gowy taraplaryny farsy diliniň ustadlary aýdyp geçipdirler. Diwan türkü hünär est, diwan farsy şeker est diýipdirler. Beýik türk şahyry akyllar türkü şahyr Mir Alişir Navaý bolsa, öz dilini jan dili bilen söýüpdir. Onuň kuýuplugyny, owazlygyny goňupdyr. Ýöňkü şahyrlaryň köpsiniň tapawutlukda özüniň deňsiz taýy şygyrlaryny türki dilinde ýazyp, onuň awryny arşa götüripdir. Türki diliniň owadanlygyny, asyllygyny, owazlygyny, şahyranylygyny subut edipdir. Şonda Molla Abdurrahman diller barada döwlete köp zatlar gurrun berdi. Döwlet dilleriň bir-birinden köp sözleri kabul edip alýanlygyny gözüne getirdi. Türkmen dilindäki öğrenken sözleriň farsdan geçip, ýene diline ýugurylyp gidenligini, özgelerine türki dilinden bir giden sözleriň farsy ýugurulýanlygyny düşünip galdy. Ene şundan soň o ýenesinden farsy dilini ýugurulmagy has ilgilik bolup ýapyşdy. Farsy dili barada ol ýol boýun pikir edip gelýärdi. Ýa-da bu arada pikirlenmäge mejbur edýän zat garaksyrlardy. Bularyň şu ajaýyp dille gepleşip gelmegine ol razy däldi. Şol beýik Ferdowsiýanyň, Jamiýanyň, Saadiýanyň dilini ýanglanan şirin sözleri bir berdenleriň ganda gyzlaryna rawa görünokdy. Narduwanla gelenlerine gün geçiripdi. Döwlet bugün şu ýerde düşlädirmi diýip sak etdi. Emma garaksyrlaryň düşlemek pikiri ýokdy. Olar şaýnahar edinenlerinden soň atlandylar. Bir ýerden çykalga merduwan tapdyrardy. Ýüzlerini garanka tutup ýollaryny dowam etdirdiler. Narduwanlyň aňryk hem dere bile gitdiler. Erteli çen ýörenlerinden soň bir dere gutordy. Garaşyryň arasynda Herrut sesleri eşitilip başlady. Tiz wagtdan bolsa derýanyň kert gaýatyndan gelip çykdylar. Herrutyň nämedigine döwlet düşünýärdi. Aşakda toglanyp ýatan derýany gören döwletiň ýüregi jigläp gitdi. Ene olaň derýasy. Onun ýokardy gör nähili daşdy ekeni. Wagtda bir wagtlar Molla Nefes oňa gurrun beripdi. Şu ýerde onuň gurrun beren şo göz başlarynyň bir şemeler bolsa gerek. Ýa diýemiki? Bu ýenteklerim ulukdymka?
Deryanın başına ayak çeken garakçılar çep taraplarını görkezip owan diýişdiler. Demek çep tarapyň Owganistan, sağ tarapyň orta Eýran bolmaly. Derya fin edip duran garakçylaryň biri döwletiň ýanynaky ýeki gözden "Sen şu derýanyň ýokurlygyny görüp bidiň?" diýip sorady. "Men görmedik ýerim galmady" diýip olaňa jogap berdi. Derýanyň ýokurlygyna ýetmek üçin şundan beýlek 8-10 gün ýol ýürümeldir. Derýanyň aňyrty aýylygan spiritdir. Oňa guş bolup uçup çykaymasaň barar ýalylar. Garakçylaryň gürrüňi döwlet haýran gallardy. Derýa nähir uýur eken? Dünýä nähir giň eken? "Aýagyny görüpmidiň?" diýip beýleki ýene sorady. "Aýagam görüldi" diýip ýeki göz jogap berdi. "Aýagy mundan 4 günlük ýoldur, aşağı tarapyň ýoly tekizdir." Döwlet akyp ýatan suwy syn edip durdy. Ondan gözüni aýyryp bilmedi. Bu suw. Onuň ikisi ädimliginden ynga şu suw. Akyp gidip oturuşyna gör nirlerden çykmaly. Anha hol goşa uçtu. Hol ýaprazyk ýene-de bir näçe wagtdan saragytdan çykar. O belki hem döwletleriň öz ýaplaryny sowlar. Belki eze suw almagy baran wagty ol şo ýere ýeterdi, onuň küýdesine girer. Ol suw onuň jigleri içerler. Şonda şo suwun ýaprazygyň hut döwletiň gözüniň öňünden, onuň 2 adymlyk ýabryn jagagyndan gaýdaryny ejeti jigler bilmedi bu ki. Wah onu bilsediler. Wah şo suw, şo ýaprazyk dillentedi. Şonda ol "Ey ahny wagtyjy, men uzakdan gelýän, men seniň mehriban ogluňy, seni dünýäde hemme zatdan ýeri görýän bağlaňy döwleti gördüm. Diňe görmek däl, men onuň hut gözüniň öňünden, hut 2 zädimlik ýanjagadan akyp gaýtdym. Ahny wagtyjy, 4 gün mundan ýoň men döwlet bir ýüzbe. O diýri, ol umytdy. Ogluň senden diňe bir zady haýyş edýär. Olam seniň hasrat çekmeliň. Senin gayrat etmeňi, diňe gayrat etmeňi isleýärdi. Ejeli begenerdi. Ingulman. Onuň parçalanan ýüregi seýiklenirdi. Suwlanardy. Ol şo suwy. Ýaprazygy biçak edi görür. Oňa alkyş eder. Emma uzak sarnamagy eýgörünni ýerde gökde goýman götermek başarmaz. Onuň diýjek zady diňe ýamanlyk güýdüni görmäsiň bolar. Onuň ägirt uly arzuwlarynyň bary şo ikaga sözle jemlenendir. Ýöne öz sözüne göre ol hemme adamdan wepalydyr. Döwletiň gözleriniň okurasy ýaşdan boldy. Kamsypdy. Asam din saranlarynyň soň garakçylar ýollaryny dowam etdirdiler. Şo ýerden ýüklerini Gunmatar tarapy ýögürdiler. Ýüzlerini Gunmatara ýögürdiler. Käde dağlykdan, käde düzlükden tükönüksiz surnukturucu ýol başlandy. Agşam goýula berenne bir ýerde din zalmaga düşdiler. Olar ýük ýadyrmakalar, ýyzdan ýene bir topok atly gelip ýetdi. Olaň arasynda äşäniň bardygyna döwlet aňlady. Soňra ýerliýine ýene 3-4 topok atly gelip bulara goşuldy. Olaryň arasynda öýder ýar ýetirleriň bardygy döwletiň syňysyna nazardan tapmady. Salak surok diýen saranlarynyň soň garakçylar ýene-de ýoly düşdiler. Uzun giýje ýol ýürüdiler. Ertir gün guşluğu galanını, olar ullokan bir galanyň üstünden mardylar. Galanyň töwereginde atly ýaragry terwak köpdi. Orta arada bolsa depesi diňli beýik imaratlar görünýärdi. Ine gala diýilýän ýer. Anga şo görüň edilýän han köşkleri diýip döwlet isini epletdi. Döwlet tagyny atdan düşürmän beýik bir jaýyň ýanyna etdiler. Jaýdan 4-5 tane adam çykdy. Abbas kulularyň ortasynda duran ýalryk giyimli epey adam öýdündi. Beýik mertebeli Sultan Murat Mürdi. Damyny üçin tutulan ýetirleri siziň huzuruňyza getirdik. Sultan Murat. Bady bir kirlin mer döwlet öýren köpeşdipdi. Sultan Murat Mürdi diýip ýüzlenen adam ullokan aly gözlerini aýlap, ýetirini bir ýanyň gözüne geçirdi. O döwletiň duşuna gelende "Be kimiň ogly?" diýip sorady. "Taş ayakly serdaryň ogly" diýip oňa jogap berdiler. "Gymmatly tapynny" diýip Sultan Murat Mürdi aýratyn belledi. Toňra ol atdy toraňjyla ulap, ýanyna getiren bedegin atlandy. "Maşada ötürüň" diýip urama kakta buyruk berdi. Döwlet tagyny alyp gelen atlylar galadaky serwadlarla goşulyp Gunmatar tarapy nazar alyp guradylar. "Bir ýörhäýürlüň hiç eýdi ardy gelmediler" diýip döwlet pikirlendi. Ýaýdandy. Onyan sahem sağ tarapdan bir güpürdü, todan peýda boldy.
Atlıların arasında alcılangılık aralaştı. Garmy gülmelik başlandı. Gün gara çöküyor. Yetek kalalarda bir kun selpep giden atlılar ne döwletler ýaşadan, ne beýleki oğullardan giden adamlardan derek tapdylar. Ýöne göre eller boş gelmediler. Bir sürü ýetir sürüp getirdiler. Ýigitlerden derek tapmadyk. Täşwek ölen namys edipdir. Ol Allah'ın ýetirleri bir gölek atlydan iberip, öýde beýleki atlylar bilen gözleg dowam etdirmäge aňyrlygyna gidipdir. Osmur adam şonuň ýanyna gartdyr. Giýjen bir mahaly daşardaky alan suwanlygy eşitip çykan anyna bagyp, ýeşiň näme-nämeligini derrew aňlady. Ayal oğlun şokly ýetekli adamyň arasynda oğlunyň gyýdynyň ýokdugyny uzak wagt geçmän kanyklady. Ol bir elbet bolup gitdi. Gapyň agdyndaky bir pazygaly ýagdaý onuň ýüregini hatam bulady. Wah wah. Ne ilaj edin? Ýeri ýöňki derdimiň üstüne inniki nämedi diýip ol iki elden ýakasyny tutdy. Ýöňüne sarlyp getirilen ýetirleri ýeşikdäki agly gabap, ayaklarına ganıl rup ýören ataşyrepe hir bir işeden ýaly. Size hakymygy dersem telpegim itiň sırsyna diýýärdi. Ýetirleriň üstüne hemler ýaly. Aýyňyza habar edin. Şu ýakyrlyň adamlar bolmasa, altyny da çalşak derler. Ýöne adamlar tapyp berseler, onna başa baş diýibem durjak däl. Eger birinkiler tapdyrmasa, onna oňulluga garaşmaň. Ataşyrepe öýe girip ýatsyga ýanyny berdi. Ketini çykarman oturdy. Onu ýança anyna bagyp, "Aliýyň agary Ähmetden çykar etdiňizmi?" Atasy diýip näge seslendi. "Bir gelek çapsa, iki gelek çapar. Bir başa iki başalar" diýip Ataşyrepe jogap berdi. Anyna bagypdyň sesi hemleri çykdy. "Bollum şol atasy. Adamyň ýüregini ýöňkiden himmeter ýakmazak bolsaňy, o bir şäherler ýakdylyň ýerinde ýeltip gaýdyň." Hiç ýerde karar tapmadyk Sahan Sultan. Bir gerek gaýyny, bir gerek eltitine seredip gözlerini şäherde barkyrlatdy. Döwlet dagy teli bäri şu ýerden aýrylyp bilmän ýatan Serdardan ulusy jerin zanagyrly ýerendi. "Ýyl saňa sürläp ýetir getirip durýar diýmez. Kelläňe telpek geýip näçek diýer." Anna bagtyň sesi eňilip çykdy. "Wah, ýylyň hem diýeni şo göli. Kara bagyrlarym diýsene jeren." Hem şekil kulunny. Ataşyrepe aýallaryň alpetinden alardy. Emma bir gerek olam sesini çykarmady. Onuň boluşy bir ýagdaýyň öňünde ýeziz alaşdy göründi. Ýegenler hakynda habar eşdili bäri şu töwerekde aýlanyp ýören anyny bagtyň dogun nazar demirem Ataşyryňkini oňlamady. Ýetirli dawanyň uzagy çekmegem ähtimaldy. Emma köp wagt geçmänkä Serdaryň at salyp gelmegi bilen o gürrüň aras getirildi. Serdar gürrün anyny wagt aglamyşlady. Ýerne şoň ýaly zat bolanyna üstünde ýok. Bennäň şagaty. Öýden bir dar bolup görjek peýdaňyny oğlundan, peýdaňdan gowmady. Serdar öýde uzak ýerinmedi. Ol garbyk gurba gidýänçe iki käse çaý içýänçe ýagdaý torady. Kakas sagynyň gözlegleri tanyşdy. Onuň soňgurda ýola şaýlandy. Döwletiň daýysy nazar demirem atlandy. Owadan çykýança Serdaryň ýerine tirkelen atly 30 goly boldy. Saragatdan taýlanýança bolsa atlynyň sany şaka bardy. Bolun ýagdaý Serdar ýoly gelýär käşdipdi. Kim tarapyndan edilenni, nira ýakyllennem kim käf aňlaýady. Ol atlylaryň öňüni çekip şure gala Abbasulyň üstüne sürdi. Dergalap bolup baran atlylar Abbasulyny tapmadylar. Şure gala bara bulardan bir salkan öňürti täsik ýok dagam dawrap gelen eken. Abbasulyny olarym tapmandylar. Täsik ýokly topar bu galadan bir sürü adam ýetir edip sarat urdypdy. Abbasul han Mirpans bir hepde munun öň maşada Sultanat mürden ýanyna gidipdi diýip galada garrylar habar berdiler. Serdar da aňyrlygyna sürdüler. Ýesi wagtdan bolsa Abbasulyň ýerine de kowup barýan täsik ýok dawylan duşdylar. Goşulşyp aňry urdular. Olar köp sülgüleri dereler döktüler. Köp galalar ýerde galdy. Sapahalykçy kellämiz gatyrak gyzaýana därler diýip salat aldy. Serdardyr täsik ýok. Sultanrat bilen ýüzbeýiz burýançak gidersidiler. Ene ertesi günü tanır. Turbeti zam diýen ýere ýetenlerine, olar toplu topkanaly goşun bilen ýüzbeýiz boldular. Goşunyň başçysy Sultanradyň öýüdü. Ýetirleriň şu goşunyň içinde bellidir.
Hayal yagalgı defiş yoktu. Serdar adam iverip, taragıttan arınıp gaydırın yefirler tezden dolap vermekliği talep etti. Gidenler Sultan Murad'ın "Zamuna adam vermesene şehit walyanlar" diýen jogabyn alyp geldiler. Güýçler deňderli. Emma sakmış manga etmek kalktı, Serdar pikiremeden oktu. Ol yoldaşlarına garap, "Adamlar yağı uly, güýjü köp. Ölümden gorkýanyň şu purdatyň özüne ýygyňda ýugurul. Ýa-da gaýdana ölüm ýok" diýdi. Kimde-kim ýaşadysa, mert ýaşasy gelýän bolsady, men ýydyma düşdüm. "Ýa-da aýtsak boldak gelmezdik" diýip atlylar jogap berdiler. Serdar saganyp durmady. Atlylaryň öňüni çekip goşunyň üstüne oturuldy. Ýefirleriň gürmegirek ýerini nazarlady. 3 tane ýefir öňe salyp barýan bir topbak serwazyň üstü ara taparda boldy. Güpürdü tozun gıykılık, kılıçların zartda zarkı, galkanların şarkta şarkı, atların tişin etmesi, adamların gıykılığı, sapın yeri itleri. Ura adam horlar gaygırmanur. Ya Ali, ya Hidret-i Abbas, Zud. Zud demek, salt demek. On yerinin kandırına yırsana. Ha yigit, sıfır yarağını o gıyşarp yatanın. Bek ha atın üstüne, ha berekella. Däsü kayretmeyende o topluğun üstüne sürün. Halga 2 tane adamın alıp barýar, yetin diýip Serdar buyurup berýärdi. Goşunyň içine ýödünür onsoň bir ýerde bir atlyň sırtyndaky ýaş oglan Serdaryň gözü düşdi. Serdaryň döwlet mükellef çak etdi. Birden bolsa gözüni ýitirdi. Ýetirleriň galapynyň niredigini aňlan Serdar uly bir topbok atly bilen goşunyň içinden darap gitdi. Sultan Murad'ın öýe duran ýeriniň bäri ýanyna onuň gözü ýene-de sırty oglanyň ata düşdi. Beýlek onuň döwlet duwarda Serdardy hiç şirşuhy almady. Tezden Abbas Ulynyň şo ýerde diýen Serdar aňşyrdy. Döwlet tanan soň Serdar şo tarapy owat bolup dabrady. O ýeriniň ören bir gorullugyny garamazdan bular topboň içine kürse urdular. Aýyrgyn saklyş başlandy. Gor ýetleri, ataş watar nazar, hal gürmek dargydyň. Or şanyň ýalhorlaryny. Hürli seýis ahmal bolma. Ah, wa harmanly. Allah bilýän bolsaň menem Allah, zark. Ne daýdyn kan, gidiber ganyň taňsatdy. Of, gaýtynyň gaýratly bolsaň, ine dur men öňümde. Mesaňa, Urgoç Murat. Mesaňa, ine saňady. Ya pirim Ali. Berekella täsir ýok Serdar. Sahit niýaz, uraz ýagryň oğulluň gör, közgün şugun berekella. Bäzän ur diýmek. Murid kerdem, öllüriň diýmek. Häzir bol diýmek. Mewzat baş. Yine zarkılly, yine hayha, hiha. Böyle gılışlı, beylekel galkanını Serdar Abbas Ulyň üstüne sürdü. Onýança gapdyrlan bir daýaw serwat peýda boldy. Serdar derhäw galkan tutdy, gylyjyny götürdü. Serwat galkanyny pena edildi. Onýança göz açyp ýumsalynyň içinde Serdaryň gylyjy galkanyň aşagyny serwatyň garny düşürdü. Abbas Ulyň göreleşen Serdar, "Mir penje, ýüzbeýiz boldukmy? Çök başa baş. Hökümdaryň penjesi bolýan bolsaň. Ine çöktüm başa baş." Serdar barıp onuň gylyçdarly. Abbasul galkan tutdy. "Men şah hyzmatkary. Şah üçin ölmegem men üçin bagyt." Gylyçlar howada zark gelip çakışdylar. Abbasul şuň ýa seňdir, ýa-da meningdir. Jeň meýdany Abbasul üçin bayramdyr, nadan ogly. Meniň güýjüm ikesde joşýandyr. Şonum ýadyňdan çykarmagyn. Ýene zarkylly. 2 tane döw ýaratly, bir-birin gaýgyrman gylyçlar ýady. Gylyçlardan owat çykyp ýady. Atlar şarpaýa galýady. Ýögeşip ýören daýaw serwatyň sırtyna oturan döwlet garmygyrmyryk peýda bolandan bir dökülen atlylaryň öýde ýerleşdirdigini, olaryň içinde kakasynyň barlygyny aňypdy. Halas bolmak umydy onu ganatlandyrdy. Ene birdenem onuň gözü kakasyna düşdi. O begenni gamsytdy. Emma şo wagtyň özünde bir ullukan howsulak hem onu gurşap alypdy. Bir hakyky uruş ahary. Birden bine hilagyr bolardy. Düşmanyň gylyjy her gelek galyp ýenini döwletiň deputaty üşýärdi. Ol kakasynyň gözüne aýryny okdy. Emma garym gatymlygyň arasynda kakasyna onuň käte bir göz kaklyşyp galýady. Kakasyndan daşlaşdygy hem howzulu tartýady. Göwnüni ýöde goleýde bolsa onu goraýjak ýaly. Ene ol ýene-de kakasyna ýakynlaşdy. Ähli tögüşiň arasyndaky bir döwüşdiň döwletiň däl. Ähli adamlaryň üns merkezindedi. 2 goşuň uruşuşy edil ýökül sütüşen ýaly. Olaň ikisiniň maňlaýyndan todan gatşykly dirak ýady. İçi daraw bolan gözlerini aýgytdan başga zat ýokdy. Oğlunyň alkymda peýda bolan gören Serdary telimetse güýçlerini ýaly boldy. Ol nagry tartyp garşylaşyň üstüne süründy. Auf! Bir ýerde bir joşýan bolsaň, görköz sen maňa şugun. Başyň dik şu ýerden ýefir akedy bilseň, ataň oğulluňy bilerin. Me saňa aýtagly.
Gödü gan uyma ulan Terdar, gılıcı bir gedek adattan daşar batly inlerdi. Galkana degen gılıç iki bölünni. Uş tay atılıp, hol beýle-de ýer tanjyldy. Terdaryň ýerine gılıjyň ýarty galdy. Emma bu purdotdan peýdalanmaga Abbas ulan mümkinçilik bolmady. Gılıjyň zarbyny aşak ýynyň galkan, onuň demir telpegine degip gödüniň öňüni mözetdi. Ol öňdürseýän Serdar bilinäk ikinji gılıjy sogurup almagy ýetişdi. Ol bu gedek atynyň böwrüne bat bir dewsiledi. Ýaşy ýeten bedew ýüdüniň uğruna Abbas ulan atyny garbady. At entirekledi. Onyan Serdaryň hasam bat bir ýerlerini gılıjy Abbas ulan ýere agdardy. Şalkyllap gaýdan Abbas ulanyň daşyna terwazlar derre uýuşdylar. Bu wagt Gosmurat ýanyna atlylar bilen birlikde döwlet daga goýulaşypdy. Olaryň töwregini öýren bir goraýadylar. Gosmurat da gaýdygy hüjüm edýärler, emma üstünlük aldy. Abbas ulan diýilen Serdar döwlet daga tarap okturuldy. Şo wagt bir ýerden täsir gögüm, Polat Mergenem, Ataş Batyrym, Nazar Demirem, Sahit niýadan peýda boldular. Bular bilen soň terwazlary gurtdaran ýalet başladylar. Serdaryň gözü ýokýan okturlýanlygyny, golunyň zarbasyna, gılıjy ustatlyk bilen işledişini sakkanlygyny, atynyň öýünden beter dawraýanlygyny gören serwazlar onuň baran ýerini gaýra çekil berdiler. Kakazynyň oýunyny gören döwlet hasam ederlerini. Abbas ulynyň agdarylmagy bilen onuň isem sowany ýaly boldy. Indi onuň her kowsalasam aýrylyp başlady. Göwünni kakazynyň güýçli adam, oňa kär edebiljek güýjem ýok ýaly göründi. Döwlet şünini ölümim her kıyal korkunç görünoktu. Bir et dövüşlüğün, kerseň içinde diyirliğe kepirlik yok. Yöne ne hilim bolsa, armanlı ha bolacak del. Bolmadı iş bola yanına da ol düşmana bisak gımmat düşer. Asla gımmat düşşeği düştüm. Allah eteyim kakası. O ne hil burunluğunda hem ne belli olup alacak del. Şeyle var, adamcık ama bolup geçip de değilmeyeceği belli dat. Yahlı adamın hem yuruluşlarının hem yağların üntü sonunu. Ol özünün külün arkadağı olupdu. Her hayvatlı dereleri titre diýär murtly piýadary urda eýmenip, onuň öňünden zırrylyp başýarlar. Serdaryň ündüte göçde öýdür düşäýmesin diýip gözlerini möýler diýerler bu kulýalar. Bir başa bir ölüm barlygy belli da. Oňa ähli adam kaýyrlar. Zanyny bu kudu haklap gorkup gelseňem bar bir şoburuk bal. Diýmek bu arada utulýan. Zanyny orta atanlar diýerler, onu bu kudan buka gaçyryp gelýänler ekeni. Jeň meýdany köp ýyllarda öwrenmedik zadyny bir sarynda öwretjek ekeni. Mert oğudan ölüm. Biz şaksız ägir sad ekeni. Olanyň özüniň halas boljakdygyny da ullukan şügürlenen okdy. Beýişi has aňsatlaşdyrmak üçin ol öz öňünde oturan terwazyň ahmal ýerine terdi burady. Onuň beýline kanjary togry bolmagy meýillendi. Ýelini tutdy. Emma birden ýyla çekdi. Kanjary alaýyny. Onu terwazyň kebdesinden dikibiljekmi ýa-da böwründen suklabiljekmi? Ana gep şonu. Waňsat derler. Adam tenine hakyk garşyly sowuk tygy ýeriň bilen goýber bermäge nähil dözümli ýürek gerek. Belkem urur. Ol bir gerek düşmanyň sapansy da atypdy ahyryn. Sapansy atan adam hanjary uruýulmazmy? Boljak däl diýen. Sapansanyň öz ýeri, hanjaryň öz ýeri bar bolmagy şemeli. Onyansa döwletiň gözü eýerden aklygy duran gol boýy şemşere düşdi. Şemşeriň uç tarapy goşumruk ýaly bolup ol putanaklap durdy. Birdenem ol ýugoşudan şemşeri ýazdyryp aldy. Keltirek edip tutdy. Nähilrek edip iýinlerjigin şemelep gördü. Tyranyşdy. Ýöne ol öz ýanynyň golunyň guzuryny barlady. Ýumruklaryny gysyşdyryp gördü. Dogrusy gorym gowşakdy. Bu gurbotyň bilen şemşer talan bolup duraty iş ýokdy. Oranda gunt düşen ýar etmejek bolsaň diňe serwazyň kebiyesini gaşan ýar etsek bolsaň, gaýtam ümit motorunyň ýaşy. Onuň öýünden göwün geçip bolady. Öýüne gyzarat berip başlady. Ýerden şün gan nöküpýär. Hem niçe dar uly ýük boljak, niçe dar ugruntyrak geljek. Ata ýerine boljak ýurt unmäşde ata çykar, kelle getirir diýýärdi. Eň bolsa ýogu ýeribim nysana menen ýagyňa golun galmajak bolýar. Senne söwüş gyrwuzy inni şu allym merdemle döwüşde de dörejek dälmi? Şu oýlary ýöňem bir gedek başyny geçirenligi döwletiň derri hakykatyna geldi. Arak orakda bolan waka bilen baglanşykly bolan ol oýlar asla ýentekler ondan el üzeri däldi. Şu gün şu beýik burdatdy. Şu aýgyt döremese, ogaçan ýüreki. Şu aýny burdat onuň üçin iň gymmatly syny bolaýmasyn. Şonda duşdan geçirdi. Ýöl hakda umytlaryny puza çykdy. Onuň gutordy bolaýmasyn. Ýokman şeýledir. Adamlaryň kişiligi şular ýaly zan gerekmi pysakda emele gelýänler. Dogrudanam şeýle.
Edim kakady güýjün nire sarp etseň bilmän çykyn diýýämiň. Nazar daýysy tanapyna togusup gelen diýýämiň. Şol agyr meýerekän öňünde sanjyr peýelwan üçin ýa-da arada şahar üçin töwekkellige baş urmak apaňsat bolan hasap edýämiň. Aýgyt gerek, aýgyt. Onda mümkin däl. Ýa-da jenjelsiz uruşdyr ýaşaýyş ýok. O jenjelli zamananyň ösdürimi, başı gowwary ýurdun perden dahyry. Alazyň näme? Döwlet penjelerini ýene-de gatyşdyryp gördü. Ganimat, ýagşy. Ol ýüregini daş baglapdyr. Ondan hayl etmedi kellen ıkçamlap tutagadan şemşer salmak istedi. Emma beýsen birden badymy arkan gaýdy bilmeýinden pikir bilen taklandy. Ol soňra eýeriň ardynaky demir halkadan şepeliniň barmaklaryny geçirdi. Bir garmy gürmelip bolup serwadyň ähli öňünden sogun makal bolsa, arkanrak şekilege de gyrsyny işläp şemşeri edil boyuna urgan çykan ýerine soňşurdy. Döwlet dogrusy öýet urgusy şeýle täsir boldy ütmänni. Terwal güňle çykyýardy. Tutuş ýeňsesi saňat bolup doňdy diýen. Gymyllaga bilmedi. Ony ýanşa nazar daýynyň batly urunny aýdady, terwal ýere ýazdy. Oňulga süňkleriniň adam süňgünni nähir orunyň bardygyny bilet, Serdar aňyrdan ýetip gelişine gyýgyrdy. Berekella oglum, terwalyň sütünni özüň ýykansaň. Soňra ol haýdan haý görkezme berişdirdi. Nazar Goşmurat, näsatly ýerek bolsa ýanyňda döwlet tagyny alyp çykyň. Çaltyrak, galaryňyz meň ýerime düşüň. Nazar daýyr Goşmurat tagy düşmanyň ýerinden alynan bir topok adamyň daşyny gallap, derrew jeň meýdanyny saýryny urdular. Serdar dagy aňyrlygyny darap gitdiler. Şoňa bir näse ýetir töwerekläp bir töper serwadyň aňryk saýranyp uranlygyna bolan göz düşdi. Täşderdar, bejidirek ýete gördi diýip Serdar gyýgyrdy. Älen meýer gyýdyny gözleýän Serdaryň gulagyna bir ýerden "Kaka" diýen ýetişdi. Ýalt edip Ferdenine onuň ýaşa göz düşdi. Ýüregi tolgundy. "Baryan gyýdym, baryan" diýip ol galmaganyň arasy bilen gaty gyýgyrdy. Bular topuk bilen şu tarafa darap urdular. Serdar aňyrrakda bir depeň üstünde bir topor bedemin atlaýan kim duranyny gördü. Olaryň içindäki epey adamynyň Sultan Murat mürde dünder utanady. Sultan Murat gören Serdaryň äňi gapyşdy. Ol ýeline kılıjyn howada haýbatly bolýardy. Ýöňe darap barýan Serdar bu gedek çaknysykdan gaçarak durdy. Öýe sürünip gelýän duşaýmasa sogulup geçenini kim görmedi. Onuň güýjüni aýamakçy bolýanyny, Sultan Murat'a goleleşmek isleýänini düşünmek kyn näli. Ine birden onuň gözi beýlerakda tögüşip ýören Abdurrahmanyňa düşdi. Abdurrahmanyň bir neme aldyryanyny görüp ol derrew atynyň zylawyny şu tarafa vurdy. Serdar gara dor bedew atlanan bir murtluk bilen ýüzböýdi geldi. Ikat badyba sarpaýa galdy. Serdar zıpyk görenni at gulugyny gyrpyp ýüzüniň uğruny garşyna aken kakyp geçdi. Davrap baran Serdar Abdurrahmanly gyrşdaşyp ýören terwaz ile garpyşdy. Serdaryň elinde kılıç çuk gelip ses çıkaranny murtlugyň bir goly tännirlen pudok ýaly syryp düşdi. Soňra ol ýene Sultan Muradyň durun ýerine nazaryny dikdi. Bir tapan şanyň agzyna nazar kaklyşanam şol görün. Eýem onuň gözüniň öňünde ýeti ýalyn ýalpylap gitdi. Ol bir eginiň doňuny duýdy. Göwresi diýen etmejek boldy. Atyň boýundan geldi. Ony ýança ýetip gelýän terwada göz düşdi. Dikelli de baht bilen kılıcını aýlady. Çuk! Terwaz böwrüni böldürip aňryk şekilli. Atyň boýundan ikilenç ýapşan Serdar gözüniň garankraýanyny duýdy. Onuň gulagyna Abdurrahmanyň Serdaryň ýanyna ýetiň, Serdara kömegi ýetiň diýen hileşdirdi. Döwlegine zarkyň köpelýänini duýup Serdar dikeljek boldy. Emma başarmady. Ol atyň boýunyň üstünde de sakladyn ben bir tarafa gyşaryp urdy. Asçany bir gapdara agyp barýan eýesini üstüne saklajak bolýan ýaly şu tarapy böwür berip urdy. Ol kömegi ýetiň diýen ýaly gaty kişiňedi. Ýanyna peýda bolan ýerleşdiren 2-3 tanyny göz düşen Serdar näçe adam halat edildik diýdi. Galabasyny halat etdik diýip olar jogap berdiler. Döwletem tutdymy? Tutdy. Olar indi bir şygyrdan saýlandylar. Hatirjem bol. Bolupdyr, hay ýöne äşäm. Sultan Muradyň ýanyna duran serkeleriň biri Serdar gutordy. Onu beýali galyp gelin diýip gyýgyrdy. Abdurrahman edil alkymyny bolup geçýän wakatyny turun Sultan Muradyň atyna baksana, atyna diýip gyýgyrany. Soňundan bolsa goşçy ýigitlerine şeýdi bölýärler diýen eşitdi. Ony ýansa Abdurrahmanyň öz tenim gylyp gitdi. Gyýr ýanyny bolsa boýundan nüşen kemen ony atdan agdardy. Gaýrylygyny tarap nazar alan atlylar ülkör ýal bolup topbugyň ýazmany aýtdylar. Döwleti öz başyna bir atym indiripdiler. Garmy ürmekden arany ipeklaşyp töwregine ykşam ter salyp gören soň, ýetirlikden boşadylaryň başga da bir neme bar ekendigini oň göz düşdi.
Döwlet äşany ýokla bolady. O hiç şerde görünmedi. Paýyrjyk niredeki? Döwlet Goşmurat bilen atyny ýanaşdyryp äşan ykbaly barada habar aldy. Oň entek ýyldyrgyny bildi. Äşeli habar neşeden bir näme bolsa-da, döwletiň keýpýäleri ýaman näli. 2 gün şekilen azap, üstüne ýa-dowlukdan, ogulmakdan beter bolan uruhy azap görülýärdi. Ol gutulmak umydyny ýitiripdi. Özüni nira uruny bilmeýänni. Ine şeýli ýagdaýdan soň halas bolmak onu dünýä täzeden ýyny ýaletdi. Ol düýpsiz tümlükden soň ýagta çykan ýaly boldy. Dogry bir wada halas bolanyny anaýmy maksat däldi. Göýdürtme tümlükde birden rewşen günnüde çykmak akylyny amaşdyrýardy. Emma indi o ýerkinligiň serketsiz ýeşgedi bilen ögrün şuwlady. Onun lere talp başlady. Hemmesiniň hem düz boljagyny onuň inne ynanyp gelýärdi. Ynanýardy. Beýleklerim halas bolar. Gakadyne hädi men ýaşanyň alyp geler. Şeýle umyt etmäk onuň esaslary bar. Ol söwüşiň ýagdaýyny gördü. Onuň edil jümmüşini boldy. Kakat alyp çykar. Ýerleşleriniň dessi ökde geler. Ana ondan hatam edil bolar. Nurany gün ýagtyna hatam köp taşar. Toppak atly. Hem öňe alyna sap, hem iki edip bir ýyda garap, dar jülgen içbir gidip barýardy. Ýyzaklaryň bejidirek geterine, başütün barıp ýyllaryň begenlerini howlugýardy. Dağın semelrek ýerinden ýokary çykyp seredýänler de, ýyra galyp din salýanlar da bardy. Ýyzaklaryň yeterine hemmeden beter howlugýan döwletdi. Ol ýanynakylardan zor soraýardy. Kakam dagy ýeňse gerek ha? Gurrun näme diýip Goşmurat jogap berýärdi. Biziň ýerimiziň haçan ýeterli diýen. Derrewim ýeterler. Söwüş diýeniň bir salamy işidirdi. Näme günüden gemreşerli ýürür diýem. Esli ýürenlerden soň ýeňide aşak bolan güni seredip döwlet ýene sorady. Inne gelseler gerek. Gelir wagtlara boldy diýip nazar daýy oňa jogap berdi-de, öwran ýygyna seretdi. Ine bir ýaýbanrak ýere ýeten mahallary, ýerden bir tozanyň peýda bolunyny atlylaryň biri habar berdi. Tezden mazary aşak sallanyny günüň asy bilen gelýän toppak atlar olan göz düşdü. Ayak çekdiler. Gelýänleriň öýleriniň küdügine göz ýetirenlerinden soň begenişdiler. Ýyda tarap atşap gidenler boldy. Emma ýyzaklar golýuşdy uçu. Garaşyp duranyň ýüzündäki ýagtylyň üstünden bir ýakamsy şowk kölegi gelmelep başlady. Aňarklaryň bolup gelişi susdy. Sanlary sakyndan has azdy. Dogrusy aýynyň agdyndan sypan ýary elime ütatdy. Has golura gelen soňlar. Olaryň arasynda kim ýoklugy ma'lum bolýardy. Beýşak xyridar göz bilen kakadyny gözleýän döwletiň ýüzü kim-kimden gamaşýardy. Gelýäniň arasynda kakasynyň görünmezligi onu paýşpar etdi. Soňra döwlet ýaşanyň ýokdugyny gözüne ýetirdi. Ol edil serpmeden gaýdan ýaly boldy. Ne hila halat bolduka. Bular ýaly jeňde her hildadyň bolmagy mümkin ahyry. Herne taýryp bolurdyna. Şoda zulmat bir daşda boluversin. Asla ol näme üçin beýle howsala düşýär. Belki kakadyn tek söwüş dowam etdirip ýöründir. Belki başga bir ýolly gaýtmaly bolunur. Hani gelýänniň şähertleri bir näme açylmaýarmyka? Bir ýylgyrýany ýokmy? Wah, şo ýylgyrşa döwlet şu magal dünýä malyny bererdi. Hay öde. Näme bolduka? Nähil ahwalat bolduka? Näme garaşýaka? Neneňzik ýeň tutsak boldy. Başartmayan yürek herrunna näme bolduka diýip görselýärdi. Ýüzlerine bir hoş işaret görünmeden alkyma gelen adamlar az habarlaryny ortaga dökdiler. Başartmady adamlar. Oňly habarmaz wadi tek ýaransy. Oňly habarmaz ýok. Hawa. Gelenden arasynda Serdar Abdurrahman, Pürlüsi, Sapa Halyksy, Tanzır Pelwan Ul Hazımrat, Şabasan sapykdagy ýokdular. Adam maşyny 10 gyzyl başdanam köp boldy. Pürlüsi pahyry 4 bolup kersediler. Täşik ýok, ýüdüne atyp duran ýerinden adamlar ulu sütüni syýyndy. Serdary allardyk diýip başyny agraskallardy. Şiýigden ýallaryň dym-dyr gözlerini bir nokada dikdi. Goşmurat bir döwlet atyň boýuny uzakladylar. Ah, ne hili agyr. Muny nagarda adyk ýalyňa bir getirip boljakmy?
ne hili ağır. Polat mergen gözünün oğalarını süpürdü de, gelip inlerine tekke verdi. Oğlanları gayrat edin. Yaradanın öz salanını çekmeye gayrat gerektir. Devlet doğrusu her zada kailli. Emma şuna kailli elli. Mehremlik babatta dünyada izetinden yönü düşecek adam yoktu. Emma kakasının ölü, o dünyada hiç kim biri denemezdi. Onun öz mehri vardı, öz ornu vardı. Eze kızgın mehri yoğurlun buldu, kakası dini onun öyle çeklerini oktu. O şundan daşarı, tügülükten iğneyecek anılık soğuklardan qoğrak durulmur penak erdi. Ol hiç kim, ne ataşır, ne gosmurat ornu tutulmayacak bir arkadağıdı. Ondan zıda düşmöklük dini bir ıffı mehirden mahrum olmak değil. Eydem, köp şumlukları ağlıp durun yallı. Ah, nenensi ağır, nenensi ağır. Ezede işitse ne hili olur? Ne hili hatırı çeker? Ah, biçare eze. Ulu tütün yıkıldı. Havu, o dine bir üye olacaklarının değil, eğitim tutuş ovaanın, ulu ilin tütünüdü. Onun ha, teyaskı yok aydiya. Onu Polat mergen aydiya. Şu adamdan himmetem aydiya. Teyaskı yok yanı şey diyenine ağzından yalın soğurluğunu yalı buldu. Tütünler sim gelen yerde üyüşüp duruna vakırı. Olan bir yerinin sıyınlığı dine üyelerinin sıyınlığı değil akırı. Tütün yıkılan ton salım saçlık güde sıkya. Alzırangılık baştan ya. Eller ayaklar yeterliye. Çünkü öğren köp zatlar şu tütünlere diren durmayalım mı neyme? Abdurrahman'a neyme diyorsun? Ne hile sapayı? Ne hile soğutlu, ne hile paygaslı adamdı. O dine soğudu uğradın moğlu değerli de akıl veriyen, durmuşu görködiyen gözüne sıyan halifadı. Ol akıllılıkta başa dağı etdiyen, dili varlıkta uluyun kişiyi ankar diyen yakımını tevhütte şu. Olam oylonzon hem göğünasık hem buytonzon hem yöne koyup sattı. Ol devletin yürekte şolloşu, vepalı sırdaşı, o şefet edi. Belki o diridir, belki ol gelir. Ayşe, Hacı Murat, sapahalıkçı, pürlü feyiz, meylisin kakazı. Ey Huday! Dine devletin tanayanlaşılırdı. Amanetin iyide duranmak müyesser etmedik, başka da kendi. Dereyanın şöylen, fısfarayan topboktan dine, nalların zarkılı eştiliyedi. Daş tögürügüm tukatlıktı. Oluyda karabalıkların birinden bayguşun sesi geliyedi. Bu olsa, gussalı göğünümü hasam keşal ediyedi. Gün yerini yere verdi. Suluhu oturan devletin hiyali, yadır kupurdat bölün geçen yılların ağrılığına bir ihtiyar atsallı. Oğlun, şa orad yağırlarda bulun, ulu yüzmölünden neyse ardı ular. Asla, neyse umutlar edipti. Bugünü bulmasa, harsanlasa taptın nüsüp, uçta kırıksa karankı goğu ödün urun, yaratı göğürü goduğunuzlak uğran yal oluptu. Tümlük dünyasını, uruna uğrunu yitiren, gözleri batıl, kulakları ker olun. Yetüsünü uğran yaratı şiir neyredenler, melhemin ıyısına liyan yallı. Onun batıl gözlerini bir ısıca kaklaşyan yallı. Yeni bir ışarada gözü kaklaşmanı üçün. Şocağa ışşağa dem. Köre çölüm buldu, umut atına tarıptı. Şonun şuyunum terpenmek, şu tarafı hareket etmek doğru, asla dervayet yallı. Elbette, ol yürüyüşün yengil bulmacağı bildiriyedi. Onun harsan daşlı yollarının, kıysak divarlarının, hoplu ötürgülerinin bardığı bellidi. Emma dergo gan nökmezden, tümlükten halas olmak, özüňe değer derman bulacak ulu ışığa sıkmak mümkün mü näme? Özüň ayap asuda ağır namusluğa buytonuşlu, dok hem garaşlı yaşamak boljaklygyny herkesin göz ýetýän bolsa gerek. Şol ışıjak, şu wagtda şenni kä körügüp kä ışarat, umut damarlaryny gara tirhiledip durdy. Ýöne o näme üçindir sönmäge werinni. Şeýredigi,
barha aňdyrýardy. Umytden ajaýyp zat bolsa, tehel bir terha pereket etseň, fars turas kimin erinden sebäp asmany götürläjek ýar bolup durdy. Anha ahyrim bolsa, ol ysıjak öşdi. Ýene-de şo ýöňkü tümlük, ýöňkü yaralar, ýöňkü batyrlyk, ýöňkü kerlik. Bir agyr garanky, soğuk zat üstünden ýene öz labyryny öýberýärdi. Atlylar ýüzlerini garanka alyp, dar jülgäniň işi bilen sessiz ýönde gidip barýardylar. Döwlet şo jülgäniň bir gädiginden garap, günüň batan ýerini syýnlady. Şapak gylarsa, ertesi gowy howa bolar diýip, adamlar mydamaşa kurýardylar. Ýöne şapak näme? Göwün islegiň bilen bap gelýärmi? Günüň ýaşan ýerine çalaja gydaryny şapak, agyr bulutlara örtülüp, göýül ýaly, garalyp barýardy. Birinji kitabyň soňy. Ýazmyrat Mehmediýew. Şapak. Taryhy roman. 2-nji kitap. Aşgabat Türkmenistan neşriýaty. 1991-nji ýyl. 1-nji bölüm. Alnыңda daňlak agarsyn. 1-nji baş. Demirgalyk günnäwre nazar alan Kergün, Hijret ýene hasabynyň 1267-nji ýylynyň nowrundan bir ay soňra tekrardan çykyşyny, Madenderan tebitlerini bir ayak çekdi. Hijret ýene hasabynyň 1267-nji ýyly, miladet ýene hasabynyň 1852-nji ýylyna gabat gelýär. Kergün Harezme barýardy. Öňrek Higohanyň ilçisi Atanyaz Mehrem Harezm şadan Eýran hökümdaryna sowgat salam getiripdi. Inni Nasireddin şahty jogap görme görüşi hemde käbir meseleler barada gepleşikler geçirmek maksady bilen ilçi bermekli makul bilipdi. Be galawutly Kergün Nasireddin şah tarapyndan Muhammed Emin hany gönderilen ilkinji ilçi Ezber döwlet işgär we alim sahabaty Hiwa alyp barýardy. Bular bilen bilipdi. Atanyar Mehrem dagam ýugurduna gaýdypdy. Ilçi ödýany bilen göçkün köp sanyny meselesini alyp gelýärdi. Olary tehel mehel tagarlar bilen şödüp bulmagyny her kim göz etdi. Onda da garşydaşyň hörpüni, iştiýatyny duýup bolsa da peýda. Onuň maddi we uruw kuwatyny gözüň bilen görmegim derwat işden biri. Döwlet hara meseleleri bolsa köpelmese adaryny okdy. Anhaýyň gulmanyny inniki Harezm şa gurrungy nämeden alamaty, nämen alamaty? Bu sakaşenne ýöne hanny. Harezm şa diýmek bilen Tuğranyň daşary, Owganystany, Eýranyň hatda Kafkazyň uly bölügini eýlen. Emma mundan 6 ýarym asyr ýoň syýynyp giden memleketi ýatlydan bolluklary mıka? Şondy keltmäge ýöňüň hukuklygyny ýaňytdy mıka? Aş dowuk düýşünde dar görýän edeller. Planda atýarlar. Oňratlardan her zat oslaýmaly. Bularyň sırdy kül üstünde göwüni kap dagyny. Aýyn bolmagda ýöňleriň Çingiz hanyň iýi tutardyklaryny madamlaýamyşlar. Tehran köçkünni bu arada gurrun bolupdy. Sonra şahyň kölegelerinden mi ýa-da penjelerinden mi biri eger Hywollar Çingiz dinine solaýan bolsalar, onda Harezm şah bilen çapra düşýänliklerini dayanmak gerek diýdi. Çingiz hanyň nesli bollun taň etdiň. Inniki näme? Harezm şaharlaryň ganym düşmany bolan Çingizler gel bugün ýöňleriniň depeläp gitdiği şöhratly unwanyň mirassary bolup oturup Unwan diýmek titul diýmek. Başga biri tarihten uğralmaly bolsa has düýpden tutmaly. Baraga Eýran Tuğrany eýlen Aheminer kim diýmelliýen teklibi oturupdy. Bu gurrunlar ýa şahyň kelletin şişirdi gerek. Ol gurrun şeýlejim dedi. Tarihi bilmek azap zat. Emma siýasata tarih bilen sözjek bolmak tenteklik bolar. Eýlemen ha Muhammed Emin özüne Harezm şah diýenni gülkürünü okma. Gaýtam siýasat tarihiň özün çözýänler. Häzir bolsa bir agyrly mesele şu günüň derejesinden seredeliň. Hygo aralykda aş möjük ýaly. Dağdan şöyle dağa darap ýören türkmenleri
şuun kuun eğeli gelip bilecek mi? Ya başaracak değil mi? Ana bir de şonu bilmek gerek. Şah sahabatı taraf öğürlü. Anha ağayı muğurlumdun tarih köp bilýäniniz ýok. Tarihi yüzlenmeli bolsa öýde bir zat eder. Sahabat şaha yeňiljek taqdim etdi. Ol dogurdunam Şahzada Nasreddin'in muğurlumy ýa-da terbiyesi bolupdy. Şonda Şahzadanyň üntüni ala aýtady. Tarihi we edebiýata kän görükdiripdi. Gazar hanedanlarynyň tarihinden Abu Urrazak ibn Necef Kulyunyň sultanlaryň ýadygärlikli işleri, Mirza Muhammed Tağhan Lisan ul Mülk'ün Gazarlaryň tarihi diýen kitaplaryny şah ýatdan bilýärdi. Muallymyň Dilewarlaryň antologiyasy edebi kitabyny ýerlen düşürnokdy. Ma Asiri Sultaniye bir awtoryň itaty işidir. Speaker diýen lakam bilen belli Iran tarihçisi, edebiýatçysy, tarihi Qazariye onun belli işidir. Majma-ul Fusah, Mirhon, Uruzas al-Safi, Hondemir, Habib Usyar. Sahabatyň öz elinden geçen kitaplaryň bolsa, sanagyň sowaby bady. Adam düreli haýsy janlar geçen bolsa, ne hil din, ne hil peýgamber öten bolsa, näse döwlet, näse paçha ýaşan bolsa, ne hil uruşlar belli wakada bolan bolsa, o himmeten habarlady. Soňky zaman Iran tarihiniň bolsa, atalarynyň biridi. 15-nji asyrda bularyň halifasy Mirhon Temirlik bagy atly tarihiň başyny başlapdy. Onun 7-nji kitabyny ýazyp ýörke 1498-nji ýylda ölüpdi. İbn Humam-ud-Din Hondemir işle tamamlapdy. 7-nji jildi onun agtygy Hirakli Giyas-ud-Din Ibn Humam-ud-Din Hondemir işle tamamlapdy. Ol mundan başga 3 jildden ibaret ömür beýanynyň dostu diýen tarihim ýazypdy. Temirlik bagyny ýazyr bir dowam etdirýärdi. Ol häzirim şo işiniň başyndan turup gelipdi. Elçi şahyň stödleri bilen ýaralanyp gaýdypdy. Kerweniň madendaranyny aýak çekmegi, Türkmen ilatly mekanyň şu ýerlerden başlanýanyny bilen bagyrançyklady. Olar içi jengel bilen örtülip ýatan Gulabat zarna syn etdiler. Zar hakda ýöňe meşdipdiler. Ol 17-nji asyryň başlaryna günlegordan ýenip duran türkmen bosgunlaryny, çapagurçulugyna päsgil bermek üçin Şah Abbas Sefeziniň emri ile başlanyp, 100 ýyl mundan ýöň Kerimhan Zendiň döwrüni tamamlandypdyr. Zar belin Elburusyň düýbüniň gaýralygyna, Bahry Hadaryň kenaryna şenli bolan tebigi diýerden bütün boyuny 4 farsah şemet uzalyp gidýän bolmaly. Şoňlugy bir wagtlar 10 zar ýetýän eken. Farsah 6,5 kilometr. Zar 103 santimetr. Ýesganyň niýetlenilişi, dogrusyny aýtsak, türkmen meselesi bilen barýan ilçeniň pikirlerini has gylyp Türkmen derdi gaýratan öwsýän ýakamsaz ýel ýaly. Iranyň iýiniň mudama tkenekleri durupdyr. Iranyň daglarynyň iýinýän derýalardan, şaýlardan suwlanyp ýaşaýan bolsalar, onuň goltugyna oturýan bolsalar, bir tüp bolanlar, moňa boyun egmege beýlede dursun gaýtam, Madendaranyň Astrabadyň, Horosanyň ekrançylyk edip oturan iratyna günmudar bermendirler. Hem ýeşe ulu üstündäki sargy bilen oturumly ekrançylygyň hiç ýerde, hiç wagtda oýun deňilmendir. Yeniden İran hükümdarları galkanlyk üçin Kürdistanyň bularyň öldüri ýaly jeňmaz sargo kürtleri, gara sadyrlary getirip aralykdaky tutuş bir dowlagy ýerleşdiripdirler. Türkmenleriň tutuş Iranyň iratyny kürt türetmeklerini, kürt sözüniň, Iran sözüniň maňdaşyna ýögürlüp gidenligini geňim görýärler. Köp ýyllar bäri bularyň iş talşýany kürtler ahyry. Sözleýän akmak bolsa, diňleýän dana gerek diýe. Ýöne her neçe bolsa bir manidaşlyk ulugy ýakymleşdirilýär. Kürtlerim dogrusy bularyň ýöňüni dolan. Ýurtda bir toparyň turdy, şolaryň bir ýanyna bar. Salaryň fitnesinde de Zafar uly ilhany başlyklaýan Kürt şerbadlary eýýäm nämediklerini bildiler. Näme üçin Zafar uly şo günäsi bilenem syrtmakdan boyuny tapdyrdy. Ol bir alladyjyla ya şahyň ýanyna hyzmaty gaty beýik mi ýa-da köş kürtleri gaty ürküdäýmälli ýa-da
Doğrudan şah yumuşun ağırını mühümünü he şoňa buyurýar. Ynga ýene de bäher tarafa gaýdan bolmaly. Türkmenleri köşeşdirmek üçin. Zardan geçenden soň Kergün Eýranyň Astrabat vilayatynyň çetinine girdi. Enne türkmen öýleri obalar köp duşýady. Ine de Astrabat şäheri. Ol tozgun görünýärdi. Bolmanna oňşyň türkmen bolsa, dagy näme garaşakdyň? Kergün Astrabada bir näçe gün eglendi. Çünkü ulu hemde kıyın ýoly şu ýerde taýýarlanmaly. Onu da ıksam taýýarlanmaly. Astrabadyň begler begisi ýoluň agyrdygyny düşündirýärni, bu aralygy äpet bir ummany meňdetdi. Onuň bir kenaryndaky benderiniň Astrabatdygyny, beýleksiniň hygudygyny aýtdy. Bender farsça port diýmek. Sagaman geçmek üçin mudama şunu ýülüp ýören adamlar gerek. Ana şolary bolsa ýomutlardyr diýýärdi. Ýok, bu deňizden has howpludur diýip gaýtalýardy. Kergünüň şaýy kemse tutuldy. Deňiz ýölerin sany 20 ýetirli. Ora ýetasan suw iýmit götermeli. Ýomutlardan çöllen bagyr badaşyp giden düýekeşdirim tapyldy. Ziýan degmez diýip ýangrap, harýazynden şu tarapy gelen saklagrak Kergün hem ýöderine goşdular. Begler beginiň perman bilen bulary 40-50 tany atly ýaraly türkmen urudýady. Her oboda ýaşullar ketgudalar garşaýadylar. Vilayata terenjam bermek hem uzatmak üçin begler beginiň öýüdi hem bular bilen her galada diýen ýaly duşup durdy. Sany günden Kergün Gürgün derýasyna ýetdi. Bu tarapyň ýylatyny Zıvrın türkmenni. Sahabat düşlän ýerine ketgudalary diýerniklerek adamlar ýygnap olary Eýranyň äpetligi bardy gürrüň berýärdi. Olaryň ýurt barda göýetimleri giňildiýärdi. Gürrüňdeşleriniň sadalyk bilen diňläp oturuşlaryny hyý edip göwünjüňlük bilen her bir işlerine hoş boldy. Söhbet guturundan howsalanyň hiç şiir alamatyny aňdyrman. Göwünleri bir ýal turup gidiberişlerim o geň görünýär. Be munyň öwrenişmedik bir närsesi. Teyzen bir ýakymsy, gyzykdyryjy bir duýgy döredip başlady. Ondan soň häli şinni türkmen serdary plan gala alaman edipdir. Deňiz boýuna baran Eýranlylaryň Fransadan türkmenler gaýga basyp gaýrylygyna niredir äkidipdirler diýen ýaly şu habarlaryň gulagy gelip durmagy adamyň neşetini alýady. Bu düşünmejek bolýady. Saňa teslimatlyk bilen gulag atyp oturun. Göreýmäge yumşak käsitli adamlaryň birdenem şeýle galtamyn bolup durup berişlerini näme diýjegini biler ýalylar. Bu hakda soranna begler begi bular günnüz adam gize möjekdirler diýip düşünürdi. Ýöne ahyrym begler beginiň sınlakay tagallasy bilen öňrek äkiden adamlaryň türkmenleriň öýleri alyp gelenlerini sahabat bir ýynjyldy. Bir gün bir gazar terdarynyň türkmenleriň bir obatyny mazalda sapawullap gidenini eşdenini göre isi bir towady. Sahabat düşlän ýerlerini käte töweregi üýşen sagyrary, käte gurrunga höwüsçüňrek aýallary owunyň şaýjyklary Hüjüniň her hil görnüşlerinden howaçyklar paýlaşdyrýardy. Bular ýarlady bu adamlaryň aýda ýyllar, onu da tütänden bir görýänliklerini, öýdi ýaly uly memleketiň belent orunly asylwadatyna, onu da hut şahyň mollumyna terbiyesine, sözüne de dünýä görün jahan keşde, ýütgüjük sowgatly meşhur şahyry, dili ýeri ýeder işleýän, beýsak synçy bir şahsiýeti henide çenni uçuramanlyklaryna bir gynan ýan kişiniň öz-özünden göwün goşdy. Ýöne bir näçe ýeti bolsady. Aýallardaky şol höwüsçüňlügiň aňyrtyna gidilenýän bir perwaýlygy wagt bilen duýup bilmedi. Belki ýerde oğlunlaryň göze güýü düşüp, öz atyny kereklenlerini görünni göli. Munyň göwüni garly. Muny hakka töýkelemekden, ulu adamlaryň garawol oğlunlary darraýdyp howlamagy, bir kısansına madaraja şappat bermek halat etdi. Belki tütänlikdir. Ondan oğursuz ýyl hiç ýerde de ýok ahyry. Ýugurdyň öz üçine bolup gitmey, kelle keter gitmey. Ýapýaňy dämedi Hut Nasreddin şahyň özüni sapany söýlen ýarlandary. Deňize golelişen mahallary Aşyrada diýen ýeriň gurrun etdiler. Aşyrada ruslaryň türkmenler bilen söwda edýän ýeri bolardy. Mahallar adamlar diýen zaryp adyň üsýetirliýänçe garaşyp durman. Sahabat ýollaşlaryň bir toporun aldy, gurgunyň ters akymyna ýerip ura berdi. Bugünler derýanyň da mes mahalle. Gurgun bu taýda düzlük bilen akýady. Biri üstüne köpüre taýmaly jülgedärli. Meýdanlar göýetimlerden aňyr bolup gidýärdi.
Toprağın hasırlılığını değene bak çekinlerinin şehtinin açıklığı aydıp durdu. Bir zat gölü. Tiyagasının üntünü derre göğdüne çekti. Yerin tuğumuşu borçluğunda göz dokundurup durun. Eylesine beyresine göl yetmeyen ekrançılığı görüp bile bolan okta. Şunun ýaly adapsız yerde bir adım toprağı boş koyarlar mı? Diňe öýellerine gelejigi onu da käte bir ekiläýän ýaly. Bak çekinler daha häki bir göğün açykys üçin suwasan ýerlere dürtüläýän bolarly. Ağ ekin, gög ekin haritli üçin öndürülünü durun bir baýlyk ahyry. Häzir ýörgünden ırık. Bir dünýäniň bahady 100 batman buğday. Gadymy sarwa halk bolun üçin, bulun kalbyna maldan başga bir zada orun ýokdur da. Ah, bir mekany madendaran, maşat daýhanyň ýerine berseň. Her dawın ýeri eşirip ýarlanardy. Her düýüp üdümi ýylla ekin uzlayansa geçe barabar ederdi. Göğürüp ağda buruna giren bağa intibir edilişini görünündü, zanyň ýanýady. Şoňa ýolawçylaryň gözü ne gödül ýaş taragy gotur geçişine sıyırdyryp duran türkmeni düşdü. Sahabat gaharyny tatky gyrypdy. İki tane adamyny ýeberip türkmeni bir işden derhal elçetmäge mejbur etdi. Bir kelgeçsini bir doýurmak üçin uçmakdan iýinin azap bir nygmaty harap etmekden gaýçak däl o. Derýan boýu adamlydy. Howanyň ýaňyja maýlap uranyny garamazdan bütün kenar suwa düşüp ýören şagyrdan doludy. 6-7 dar beýiklikdäki gaýalardan baş şaklyny ýokýan. Ördük ýaryp suwun ýüzüne gaýyp ýören ogrunlar göründü. Ýolawçylar durup heredýärdiler. Bular suwa düşüp ýören aýallary da ensimgedek sataşdylar. Galyklanyp ogruyun, gaýta-gaýta feretdiler. Aýallar bolda känmir çekinim durun okdular. Köýnöklüdiler. Ýöne bir ýerde aşa galyklany berenlerini görün, olardan madalja söýgünji meşitdiler. Burawada toýuň üstünden bardylar. Gelin getirilen soň bir raqs başlaryny görün. O Gajar Kürt Äzerbeýjan toýlaryny ýokturdan okdy. Ýigitler gyýy ýerler garaşyp küç dep doýnaýardylar. Bir kysany dutarynyň gapagyny näçe galaýan bolsa biri gyzygyny syýhaýady. Olary dep kemençe tar tüýlük ýalsadyra moşuldy. Soňkularyň türkmeniň öýel köýüne sadyny basyny bular hezlet dinlediler. Sahabat ýanynakylara bir İranyň balaja türkmeniniň diňe beýikliginiň däl, eýsem onuň içine ýüregine ağırlaşyp barýanynyň alamatydy. Erkekler ýaly giň tegelip barha galyşyp otlu türeye urlýady. Sigirdem ýigitlerin 3-4 sanynyň ýöňünçe dik ýokurlygyny togutup öz daşyna ok ýalaýlanyp ondan ýere düşüşi hadam gödilginişdi. Munyň raqs sunugotunyň çykaran täşleriniň biridigini, adalatyň gatyrasyna boýunlaýmaly. Küsçüler ýeri soğdurajak bolýadylar, o çykarýadylar. Gyrmy donur keteni köýnekler padardaşyp hereket göçgünni perdesine etenini, dogurdan hem küst halkada parlap gyzyl oda ýuguryp barýan ýaly. Irak'sın ayrışık güle utlaşmağı, Rum, Şam, Irak Türklerini ýatladýady. Bu ödünün ötkürlüğü bilen ýene bir zady kezitledi. Bularda aýarlar has erkin. Ýüzleriniň diňe burnundan aşagyny ýapýanlyklarym şonu aýdyp dur. Demir galyga nazar alanlaryndan soň etirege tiýip etdiler. Biýem ul derýär. Ýöne onuň suw näme üçin rüşordy? Aslynda munyň süýüjligini, kämahallar derýanyň aňarty ketilenini, hanasyna töwerek boýlaryny, oýmur kölleriň emirgelýändigini, olaryň hem duýul toprakdan şorunýandygyny. Ondan üstüne ýokardan akar suw gelip ýakydýan döwürler hem şunuň ýaly bolýandygyny ýerli adamlar aýtdylar. Etiriň boýuny hem ikramçylyk üçin meýdan känni. Ýöne hany onuň gadyryny bilýän adamlar. Şo ýönkumal sargoçuluk, hiç ýyl ekiniň dosty bolmadyk zeminleriň döwresini tötäninden eýigip çykan 5-3 düýüp tuğdy sygyryp durun diýerler, üzümi gemirip durun geçirer. Hem berde herin zamsızlyk. Şäher gala diýen düşünjelerden ören daşda bolan sarı oğulary, owada diýetin gelip durunok. Düşelgüleri. Diňe huzurluk behwi düşünüm dälle, hiç kime garaşly dälligini madamlamak üçin, birekden uzakda bilgeçdeýin tertipsizlik bilen dikilen başly barat öýler. Ah, siz gözgüýün gidemler. Bir yerde ıhtiyarına boyuna gidirci serişteleri yeterlik bolan bir hakim yok. Yaşululary ket hudalar gadimden gelýän diýip desur boýunça syýla manam durun oklar. Ýöne hiç kim olaryň öňünde hakyky bolşuluk, borçluluk, tabynlyk duýanok. Iň bir ýöne köýdi ýok eşem. Öýe sygyryna ýöne kiçik paçsaçyk bir pata berdi. Aýylgans erkinlik.
Ölsürüp döküp gelýän sahabat bulary hemme tarapdan bedewi araplara meňzetdi. Munyň düşünüşi diňe olaryň dili arap bulonky türkü. Ana tapawdy şu. Asla bular hakyky demirgaz türkülerem dälmiş. Türk mayeninden Türk manent bir halkın adı. Aslında gurrunsu şodur. Şeýle diýmek bolsa, fars dilinde türkü meňdeş diýmekdi anladyr. Demek bular diňe meňdeşmişin. Onda bular aslında kim bolup biler? Bular ýaşaý şertleri meňdeş bolanyny ýararly, gaýratyny ýerleşen türkü halklaryň diline geçen, keşfem şo tarafa salarak üýtgen, gödökleşen, ýagny türkleşen eýran zynytyna degişli halk boljakdy. Näme üçin uly edinip bulan kellesine hakykaty guýmalylar? Türkmenleriň sany kesipdirjek bolanyny sahabat kynçylyga düşdi. Çünkü göz kon şertini bu arada tahkik maglumat aýdyp bilýän ýokdy. Getirek sebitini geçenlerden soň ýerçi atly türkmenleriň köpsini urup berdi. Eden hyzmatlary üçin olary ýeňilje haladan saldy. Eýran baýdagynyň pasardagy mundan beýle de eşdiljek däldi. Ýöňde bolsa Xiwa barýança 40 mendel ýol ýatyrdy. Kergun maşy ol aralygy 20 günne aljakdyklaryna wada berýärdi. Kergun Maşady Misteriýan düzlügünden ýol dartyp ugrady. Betrapda oba ýokdy. Kätor marsyrsy duşýady. Maşady Misteriýan harabalarynyň üstünden baranlaryna sahabat bir suwsuz ýurtda şäheriň nähir bolup bilendigine akyl ýetirilmän kelle döwdi. Ýa-naklaram, "Ey gudratdyr" da diýmekden başga alaş tapmadylar. Daş berdi guýusyny. Adyna ata çeşmesine ýetdiler. Sağ tarapdan Türkmen Horasan dağlarynyň kulunna giriş görünýärdi. Garankylykda ötünlükler üçin şep tarapda galan kişi balkan taýgarmadylar. Gary tekillen aşylandan soň bir köýüň üstüne geldiler. Ýasgy diýer ekenler. Büsül däldi. Bir köl näde diýip hayran galyp öz gözlerini anmajak bolup duran eýranlary onuň amy derýanyň galyny sygyny düşündirdiler. Oňa uğuz boýum diýer ekenler. Diýmek amy derýa Jeyhun hasan bir wagtlar bagşadar tarap akypdyr. Soň onu araly tarap soňupdyrlar. Bu gurrun hakda köp pikirleriň sahabat ahyrin bir zat aýtmakly ýerlik gatap etdi. Näme üçin siziň garnyňyz ýasyjady? Ol gülüp kergünne harerimlere şeýle diýdi. Bir arkaşlylaryňky şekkin diýäni öri indi düşünükli boldy. Harerimleriň biri "Bir oşy köp ýemiz. Bürünç diýdi. Garny asmyjyň kyal içine gidip duran bir diýökeş, "Suwuňy tutara ýer tapmasaň bürünç ýerdiň. Derýanyň ýaryn alaňyzda da ýetjekdi ekeni. Ýetjek ekeni. Halga biýderek doýmadym akyp ýatyr. Şonna käte biziň hem diýişimizde tüwdegerdi" diýdi. Göwnük gördüm ýa-da ýüregine ken aýtdymy. Diýökeşleň başga bir ýerde iýleşine jogap berdi. "Wa, diýden aşagyma çalpawul sokup tüýerimden şu boz şölde gatygy boňjak." Şowat harerimleriň biri aňyrdan söz goşdy. "Alipa, üstüne haşarna maýsana şonuň." Diýökeş bir tarataryň agajat göwredini heretdi de, "Görýän öle henne ýatyp ýanyrdan öýdýänligdi." Bir gülüşdiler. İki tarapyň gep uruşdurup ugraýşy ile gazyklaryň sahabat bir diýökeşe bir harerimle garanyny bir ýerde oňa düşündirdi. Tok Mehmet hel edip aýdýady. Öňde bir arkaşly hyýwada ýatyp ýämişler diýip eşdipdirdi. Şo tarapa göçüp ötägidipdir diýe. Äkidipdirler muny haşary. Günüň gazy-gazyp gyrmanta çykaryp awşam öýüne duranyp gelipdir. Aýaly öňünde tügümi, meşewimi bişirip goýupdyr goýmasyny. Ýöne onuň ününi oturup ýemek mizaly ýok diýe. Gyşaryp ýemer bolupdyr. Ana şo wagt ýadyna düşüpdirdi o benne. "He, ýatwylýa" diýene mundan gelip çykdy diýipdir diýe. Ana o many şeýle. Hekayet göwünne laýyk geldi diýen. Sahabat ýediledinip bir güldü. Soňralarym käte arkaşlylarla harerimleriň arasynda ýetoklap olan işlerinden güllýärdi. Ýaskadan aňyrakda diýökeşler nazary günne uğralyp uğradylar. Top gaçana geldik diýişdiler. Baat Xiwhany Muhammed Rahimyň 30 ýyl çemeti mundan öň Astrabada giden şowsuz ýürüýüşi bilen baglanýyp eken. Şonda alyňatan nökerleriň biri topuny gaçyryp gidenlerdi. Gidip otyrdylar. Sehra şähereti meýdanlarynda aralaşýardy. Käýerlerde urpok alaňlar duşýardy. Sehra barha şäherlige öz ornuny berýärdi.
Ne hilim bolsa, ya pasli meydan oğudun. Yoğuşon keygo koro yılak, gırtı yal otlarının basarılıp yatan, ağırtı verdi görünmezlülük. Her işin duşayan oğunuklu yırlı martırları, öz peyvatına gelip görün diyorlar, şöyle öz oluşluğu görünüş veriyedi. Meydanını ağukenli, etekte toğuşun. Yaslı boyunlu sülgün, garda keyik sürüleri köp tuğuş geliyedi. Elhepuz biyomutların iğirmet ettiğini, ışık bazığını, sıpınlığı ağ etsekler. Giyce beylekli yatırın son gidip, gapan vurup tüpen atıp ağ edip, ertiği turlayansa da bir şey oturunurlar. Vukuların hasabına ışık ediyediler. Günlüdüm yine de iyirli dengidiş bariyandırlar. Ertisi mendil geçirenden son, haredimlerin aitmağına uğra dağılık başlandı. Dağılık. Yine de gülmeğe bakana tapıldı. Arkadaşlıların, eyranlıların bu dağışlık tepelerde gözleri meğinini oktu. Olar haredimlerin şuları hem dağ atabını alıp yürüyüşlerinin üstüne uluyadiler. Tepelerin kebiri ak kek taşından. Başkalarının orada köyönlerin Sünkün kıyalı sarımtır oğlumtur renk vardı. Bek arslan, kümmet atı, garaman atı. Bir genişlikler yönü teki daşlıktan nihim oluyordu. Bunun yarı yerlere gıyır deyip at beriyediler. Bir taylarda ot biten oktu. Guyu tuğulurum ağzıdı. Son ağzı tuğulu guyokluğun guyu diyen yere geldiler. Ondan gaplangır diyen ganimatsı dağılık başlandı. Onun yeterce gayarları, kert zülgüler var ekenin. Gaplangırdan aşaymak kerguna birneme zahmet berdi. Yönün hemi güyüç kömök kenni. Sarışlı diyen yerde füyüzü tuğun üstüne vardılar. Dağ deyip at verilen meydanlar, ne hilim orada bir mendeşlikten biz bulun eyranların az kim güğününe sayacak yalli. Emma ötümlüksüz kıran, toğununum uç kıraksı, şoğarlıklığın başlanmağı yine de lap kezetti. Gırpaklap yatan din ayağını değil, gözünüm ip var yani yalli. Kergün sölün tüy sümmüşünün var yadı. Udak yolun yan yar arka atılıptı. Yol osura kemsiz yoruluptular. Ağırmağı yadamı bilmeyen, soluluktan basılmayan, bari vurup söllün çıkıp gidecek yerler bulmadık aslan hem sünlü söllün ledet alayan, yerginsiz ağuslular düyökeş yomutlardı. Sahabat köpü öğrenim olsa, beyle ağır sapara öğeden urmanını. Yönün o mahsus bulun zahan keştelik, yağışı yaman tesirler görmek, tesirlenmek. Galimasına da yazıp beyan etmek kızığı hemmesinin üstüne basyadı. İngisası da durdu. Hem siyaset hem siyaset. Ol bisak mühim devlet işi var ya dahri. Şafinim diyen yere ettiler. Bütayda da bir eyyemler ilat oturunluğu belli olup durdu. Emma Hasan'ın hiç kim aydıp bilen oktu. Su azdı. Garar yine de bu gara sölün zümmüsünü, şoğurluğun içinde azı tuğşertlerine oturumurluk galalar. Türkmenlerin gurrun görmegine göre bir yerde küllü gün uğra meşhur Şafinim köşk kurup öz garibine karışanmış. Badımların sadırığına sahavat güllü. Diyarbakır ülkesinin hakimi Şabbas'ın gıydı. Eğer atasının bir qırağa çekilecek bulayanını da yer üstünün cenneti olan Eyran'ın degresinden ötüp Peygamber beyvanını öz köşkünün kurarmı deysene. Ondan bir insanları bir esreyenler kim? Sahavat kim? Yönü Hasan'la bir vakitler deryanın bir taraflardan akan görün inkar etmek bolacak değil. Şehirdigine su boyunu mahsus ötümlükler bulan gamış yılgın yegin cengellerinin eğirliğini duşyandığım şayatlı diyer. Ne hilim orada bir eğer ağlap durun ne bir şahiranı zatların ağırtınına bir zatlara badır. Boş bulma hakkı yok. Bunu mantık aydiyar. Mantık Arapça logika demek. Bir bilendirek sehralığı etenlerine, onun kariyerinden orsiyete katmalayan yol görküzdüler. Sahabat onu köp siyin edip durdu. Ondan uşak kuyusuna yettiler. Onun suğu süyecekeni. Ayratam diyen mendille, sahabatın atı torunun öz atıyla birlikte yöm yok bulunduğu melim oldu. Megremol giyecek şögürde ağlaşıp alıptır. Onun gözlüğünü sıkmaklığı bir yömde tavşırdılar. Bulur yar yumuş oňurmagy ören ezber adam gerek. Yomut ýanyly götürülen suwun alyp göni ýyla gaýdy. Iki günden soň bolsa, at tutory ýanynyň arap aty ile bilelik alyp kergüniň ýerine ýetdi. Gözlegisi at tutory ahyrky demin tanap ýatyrky. Bir ýerden tapdyr. Sahabat yomuda bir halat saldy. Uzak wagt geçmäke
Beletler inni suwly ýylatly mendiliň daşda däldigini habar berdiler. Doğrudan tiyizden suwun alamatları peýda bolup ulady. Inneki düşlew saklanrak bir türkmen owasyna boldy. Owa garypdy. Ýöne mihmanlara hizmet edilişi ejizlerli. Bular ulaýtada düýe salynyň ganyp heder edindiler. Şoňuň ertedem efsi ýörenlerinden soň ulukdan hellewläp bagly görünip başlady. Derek terbu daragatlaryň sürdepeleri has ýokurtaýlanyp bagly öz buluşdyr gelişip berýärdi. Ýolawçylaryň şähdi bir näme açylşdy. Ýöne sahabat Meden dowlagyň şöl türkmenlerine üýtgeşik bir täsir diýeni görmedi. Bu bolsa onu hem ýigrenç hem gödügidijilik duýgusyna ýördi. Demek gözellige bolan islege mahrumlukdan daşary. Bularyň bir tas insan mümkinçiliginden daşgary gadaply sözlen asla sustur basylmaýan bolardy. Garawluk diýen owagy alaýtada onuň baglaryna sahabatyň göwüni ýetdi. Şundan soň kergen gadymy harýatynyň nanly topragynyň bagly owalaryň üstü bilen Hywa şäherine nazar saldy. Ine de Hywanyň beýikdigleri, medreseleri, köşkler gümmedokläp göründü. Ondan olar günüň aşagyny ýaldyrap başlady. Atanyýar mehrem bolup gitdi. Öýle bilen ikindiniň aralygyna ol ýanynyň beýdadary bilen bileripdi, garşylamak üçin bulan öňünden çykdy. Şeý edip, ýetirekden çykanlarynyň soň 20 günlük ýylyna kergen Hywa gelip ýetdi. Hywa şäheri Amy derýaryň şep kenaryna ýerleşýärdi. Onuň 9 san derwezi bar eken. Bulary bagy Şigam derwezine girdiler. Mihmanlary şäheriň orta bölügünde bir gapdaly içki gala diýip duran kerwin haraýda ýerleşdirdiler. Bir tarapda Bağlar meydan tegilinip ýatyrdy. Şäher ýetasan 2 bölekden ibarat. Dışan kala hemde işan kala. Ýagny daşky kala hemde içki kala. Dışan kaladan daraz köşeler işan kala alyp barýar. Berik ýürüýte irade bilen girdilýär. Çünki hanlaryň köşkleri medreseler, minaralar şu arada ýerleşýärdi. Muhammed Emin han Hywada ýok ekeni. Onuň fitnes taryklary jeda bermek üçin özüniň nowatdaky mary ýürüýüşine uranyny ýaňbyr ýetdi bolupdyr. Bu onuň hanlygy diýen 6-njy ýylyny. Şo tarapydan 4-nji ýürüýüşidi. Etjek alazyň näme? Han gelýänçe garaşmaly. Ramazan aýy başlanypdy. Bular gow kergun saraýda roza tutup ýatyberdiler. Ramazanyň tomuz gelmek elbetde agyrdy. Şeýle de bolsa, İlşi erkek halkyna mazalja gelirin jetmek üçin özüni kuwat tapýady. Harýerim Eýrandan has halkyn. İşan kalanyň daş darwaza, bakça darwaza, ata darwaza diýen 3 tan derwezesi bar. Ata darwazadan girin ýerinde sag tarapda öňü bilen göze ýelýän Muhammed Eminiň gurdurýan medresesi. Hywada İslam gününe görüň ähli ýerine bolşýaly. Her bir han ýa-da aýratyn tanymar adam öz adyna bir uly diýse, köplünç medrese, mescit, minara gurdurýar. Bu medrese özüniň pazarlygy bilen eýýäm, beýlek oňlar medreseden metin bärim tapawutlanýardy. Beýgym ibadathanasyndan 500 şenli talebe okap bilmelimişin. Medresenin öň tarapynda giň şur meýdança bolup, onuň ýürüýte bir diýsga üçin niýetlerini bildirip durdy. Aýtmaklaryna görä, Muhammed Emin onu şeýle bir minara gurdurjakmyşyn. Haýsy ki gerek wagt şonuň üstünde ýödüniň Harýerymiň 7 şölüniň aňyrtyndaky dagy boýy ýa-da günorta vilayatlaryny görüp biljekmişin. Hywa begdadalarynyň alam paslarynyň gurrungyny diňläp barýan ilçi günorta tarapy pikirjeňlik bilen seredip durdy. Soňra öz bolşuny duýdurmaly üçin gurrunga goşulyp gitdi. Şep tarapda eski erk diýen bir köşk bardy. Öl köýüne adyna mahsus bolan bu köşk Goňrat hanedanlarynyň has ýer kökeýleriniňki. Belkim onuň düýbün tutucularyň kolarly. Şunu hanlar tarapyndan aýratyn hurmat edilýär eken. Baýtagyň töre şol ekeni. Bişen keripişdi şöýlen ýol bilen aňyrak göreseň, Madrahim medreseleriň duşuny garaýasyň. Sag tarapda Peýalwan Mahmud mahbarasy, ýene de saklanrak bir näçe medrese ýerleşýärdi. Tüçsar Hywa baýlarydy. Heme at hem sowap kazanmak maksady bilen medreseler gurdurýar ekenler. Olaryň aňyr ýanyna köýne şiirgazy medresesi ýekşerli oturýardy. Bir tarapynda Kutluk Murat, Allah Gulhan medreseleri beýgerip gidýärler. Soňky neşeli medreseniň belentden tutulan maňlaýyna
Şümai Nasib Sultanı Davron, Farid Uruzgar Allı Khan deyip Fars dilini yazılan tetirleri sahavat derre okudu. Bir tetirler şeýle diýe: "Saňa nesip etsin sultanlyk döwran, zamanını yeketek Allahul Khan." Anrakda Allahul Khan'ın daşy beýik diwarly haremhanasy bir giden meydan tuturdy. Bir gapdarly Juma mescidi ýerleşýärdi. Ve paýtagtyň tanymal adamlaryň juda Juma namazyna gelýän mescididi. İsan kalanyň tutumy ýürüýti sustuň basmak üçin edilen ýaly. Heredende agyzy açyk, sady türkmeniň dag telpegini ýere gasyrýan beýik diwarlar, başyň gözüň aýlaýan ötlüm-ötlüm hüjreler, gatbar-gatbar penjereler, ýaşylly goýokly sırçalara gaplanan haýbatly gümmözler, sünnen awşlar. Ýok. Göremäge daşky gabara bat berilen beýdesgalar tutuşduğuna yöntemlikdi pöwhedi. Şo pöwheligi boşluğu bilen öz janyny taryhyny görmäge teşne adam oglunyň islegini bir kanagatlandyp biljekmiki? İsan kalany şu doşuny diýelim 1000 ýyllyk dagy geçmişe göçüräýänliginde şo döwrüň bir berentligine eýe bolup biljekmiki? Bitaý mazmun babatdan boş, şekil babatdan ören täk galyplydy. Diňe gawara kowruşulundy. Tarra kıpırır amaratçılarının nımatlarına göre şekil kaşanlığı, diňe onun öz hasirini däliýsem, mazmunlan aýrylmaz baglanşykly bolanlygyny, mazmuna hyzmat edip bilindigini ýerliklidir. Maksada laýykdyr owadanlar. Mazmunsyzlyk bolsa şuun kuun helakçylykdyr. Tarra kıpırır progressiv diýen many berýär. Hyýwy dilinni biýtýar gadymy şanly Harezmi. Bütün bolsa özgedigine şäherleriň sultany. Şöyle ýalimniň merkezi gurgun ýadyny düşürýärdi. Harezm dilinni sahabat hyýalyny, ilm dünýäsiniň taryhyna kuwatly bir kuýaş görýärdi. Eýran şöhret gerçeklerle dünýäni ankeden bolsa, Harezm topragy ilm daragyna gudratly bir iýmit beripdir. Gadim ilmiň binýadyny tutan Yunan felsefe-şünaslary bolsa, onuň binasy Harezmde bitirilipdir. Abu Abdullah Muhammed al-Harezmi, Abu Nasr al-Farabi, Abu Ali ibn Sina, Abu Reyhan al-Biruni, beýik gurgunçdy Darul Finuni esaslandyran Şah Mamun ibn Mamun, Peýalwan Mahmud ýene-de Harezmi tahallusyny götüren onlarça alimler şetrafyň duýduny ýene ägirtlerdi. Hanul Magribden maşrigy ýaň salýan şany şöhratly Harezm. Hani o wagtda eýlem ýaýran Harezm ustalarynyň bazarlarda ýer degmedik ardyr haritleri. 1000 ýyl mundan ýoňş toplukdan dömüp, şuwuny däl, ýene-de 1000 ýyllyk araslara şuwly salyp duran şam çyraglarynyň dowam etgani. Elbetde bir zaman üstüne birilen äpet jemgetçilik harakady muny tümlüge urupdy. Eýlem meher bilen soýun, insaniýeti beden kem uruhy bimarlykdan oýaran şökli, kämil huzur ferişteleri, bilen imaratlar gözel sungot külüngü toğdun aslında üsüp gidipdi. Hyýwa ana. Şo ulaga çeken tümlüğün perdendidi. Ýöne. Edil şo tümlüge giriftar bolan ýedikliýiň özgü ýurtlaryna ýüze çykan. Ýagtylga tarap daraşma näme üçin bülkede duýulanok. Ey üstünden bazar soğulan, gözgün Harezm. Her juma güni bir ýerde uly bazar bolýardy. Bazarda köp sanly ýerli töwdülerden başga Hindi, Rusyn, Eýran, Owgan täzelerim känni. Bazarda umumyň Harezmde muňa hemmeden gowy yarandat bir ýurdun gawyny boldy. Beýle bol, beýle köp türlü, beýle owadan, beýle ýeri, beýle şirin gawyny bikenidi senni hiç ýerde görmänli. Ýok, nymatda munyň öňe geçjek dünýäde ýokdur. Sahabatyň ýoly tütänden gul bazaryň üstüne düşdi. Muňa gelmek pikir asla ýokdy. Be durun ýeriniň ýygyna görüldi. Ýa-da zamanyna insany harida öwrüp bazara salmakdan beter maskaraçylyk barmyka? Näme üçin bu türkmenleriň Eýran döwletiniň tergetleşýän dowlagyny aýratyn dowam edýärki? Bir toporunyň şaý mektebine geçmegine türkmeniň beýleki taýpalarynyň jogabymyka? Onu näme üçin Sünni Kürtler ýa-da Azerbaýjanlar bilen şaý Kürtleriň we Azerbaýjanyň arasyna beýle aýrylgan senjel ýok. Şam, Irak tarapda Sünni Araplar bilen şaý Araplar oňuşman duranoklar. Ýerusalimde musulman Araplar bilen İsa'y Araplaryň bile ýaşaşyp ýörler. Dini tahammüllük İslamda da ýok däl ahiri.
Takammul Arapça takatlyk diýmek. Hatta Ameyye, Abbasi, Fatimi, Kardowa, Rum halifatlyklary ýaly İslamyň gaýnap duran zamanynda musulmanlar beýleki dinleriň öz ýanlaryna bolmagyny takat edipdirler. Muhammed Peýgamber ıglan edenden 300 ýyldan soň İslamy kabul eden barbar türkmen gel innonyň iň bitakat iň gawanjaň faksyny öýleýipmi? Barbar farsça war. Yok, bir olu türkmeniň din goruwçy hökmüne çykanlygyna inanmak kyn. Şu ýerde sahabatyň bir zat ýadyna düşdi. Hicri sene hasabynyň 945-nji ýylyny Şamseddin Muhammed diýen bir hyratly ulama şaýlary kafir diýip ıglan edipdir. Hem de olary taalamaklygy, ýetir artatmaklygy soga patarny geçirýän fetwa beripdir diýip bir ýerde okapdy. Ýöne o fetwa düşünikli. Ol hyrat eýlen sünni şeýwanlar bilen şehewileriniň arasynda ganyl jenjelleriň taf ýitilişen mahally. Dogrusyny aýtsaň, sahaba töwrügini bir tersallydy, salajadan emma janagar deslemni. Padşalar dini halis yarawy gördülerler. Ýa Şamseddin ýaly bir iman ýuwdan tapmagyň olar üçin ne manysy bar? Türkmeniň içindäki Serdar adyny alyp ýyl zadyny göz gyldyryp ýören garakçylaryň şunuň ýaly fetwalary gözler zar däl diýem. Ana saňa taalaňçylyk aklymagy delil. Ýeriň suwuň darlygyndan ağzynyň kösenip güzaran ötür selpäp ýürüni ýydyňa sürmek üçin ýangy Serdar tomoklary dininden amatdyl näme? Ol fetwalaryň soň ýatynyny, üstesine de ýerli häsiýetliligini, din taglimatynyň düýbünden olary tapyp bolmajakdygyny o sada adamlar nereden bilsinler? Har ýermiň bol suwy bilen ak beýwanlyklary bilen mehmanyň üntüni çekýän ilkin zatlardy. Türkmeniň gara çöllüginden arkada salkyn guşoklugy tas alkymda oturan topragyň hasyllygy hakyna baý eşitmänli. Orta günne orun peýalwan bolun Jeyhun, Galaýtyda onuň aýagynyňky Haryadym gözelleriniň zülpi ýaly teşerilip ýatan zerep şanlyk Allah'ın nazar eden yeri olunmuş. Bir yerde delta manasına geliyor. Bulmanı heyhindidir Nil'in maşvı. Allah Teala'nın Peygamber aleyhisselamın eri umutlarını bağışlayan şu ägirt giňişligini Jeyhun bilen bäsleşip biljek bir peýalwan. Haryadym ýal 9 ýüzük düşen bir toprak adadır. Haryadym ikinji metr ahyry. Ülkede şu wagtlar 2 milyon şemeti adam magada edýärler. Munyň eklep biljek adam türin onuň gör näçesi köp. Ene şonuň şüýnüm. Hyýwa hanlar başga halklar öz ülkelerine göçürip getirmeň aladasynda. 100 ýyl şemeti munyň olar arkaja sığman çykan türkmen ýadyr taýpalaryny, gardaşlylary, ýemrelleri, alylyary göçürip getirdiler. Soňra Awganistan tarapyndan jemşitleri alykdyryp aldylar. O ýyllar Muhammed Rahim Han göýöklüňler zir döwran edip gargaradan bärini sürdi. Indi orada Muhammed Emin teke türkmenlerini göz gyzyrýarmyş diýerler. Ýöne hanlaryň şu siýasaty gömeltöýdämi? Ýöňü bilen ahyretinde türkmen ilat köperdi. Bir wada harby güýç artar. Emma ýagdaý goňlatlaryň peýdasyny özgörmez. Galy berse, bulara toprak dällediňi ilat gerekmike. Iranyň goltugynyň astyndaky vilayatlary ilatsız goýup olary bolu biljegine akıl ýetenokmuka. Ine şu ýeri iýilse hem gadaklyk hem düşünükdi. Mümkin bulan derejesinde pikir edilenine akıl sığarlyktır. Türkmen atlylary ýaly bir harby güýjüň gadaklanmasy däerligini daşary. Şu günkü salgydyň hatyrasyna köprek ilaty ýa gol ýeterini toplamak isleýän boldy. Näýelim boldy horasanyna garaşylýan golurunçlary taýýarlyk barmaly. Soňra garmyllel, şundan peýdalanyp şu etrapdaky siýasy ýagdaýy düýüp götürüp görtmeli. Eýran hyýwa sergetleri hakyndaky, hyýwa düşünjelerini omurmaly. Bolmany näme esaslanyp bular şu gara çölden ilerisinde hem eýemdireýärmişler. Dil meselesine esaslanypmy? Türkü, farsy-my? Pahay. Eýrana türkü gitmi? Bu harada farsa az gidýärmişmi? Egerde Erkana Türkmenistan nilyan bar bolsa,
Oy şeýle bolsun. O näme üçin Hyýa döwleti wabatda Erkany demiş. Gaýtam şu Erkana Türkmenistan diýen Horasan Astrabadyň ýarpy gurusy ahyry. O toprak diýen biziň dagdyr ahyry. Şol çeşmeleriň, derýalaryň suwlanýan ýerine Hyýa burnu gotmasyn. Ana esasly görürüm. Dogry söz gutdy. Aralyk şu gara şöl bolsun. Tebigi serket. Şolong ýakyn wagtda kimdi? Düýp maksatlaryny göz ýetirjek bolmaly. Ýelçi böwrüň zykladýan şu pikirlerden gara başyna gaý bolup ýören wagty beýlede köz küçü meselelere hasam içkinçe meleşip ýördi. Gün ortadan gelen kergenler Astrabat, gurgun tarapdan Emiri Penah Zafaruly İlhanyň goşun bilen gelip ýatanlygyny, tarapda Sultanbat Mürdäniň talaryň fitnelerinde gatnaşanlygy üçin kekerre garşy jeda beriş şäherini geçirýänligi barada habar getirdiler. Bu habar Hyýa biňziriklik, nägelik töretdi. İran ilçisine urun garaýşa müýtgedi. Ilçi derdadar öz watandaşlarynyň hereketini, türkmenleriň birligini sürgüni düzeltmek üçin edilýän derwaj şäherlerdir diýip düşünýärdi. Sahawat wagtdan peýdalanyp owalara da gidip gördü. Araslar bolýan düzlükler, mesuly nowerler adamyň işini bızykladýardy. Bir ýerde diýany gorlayan bolsa, başga bir ýerde daýhanlar pagta bakşekinlen bejerip ýördiler. Häli şunu diýe goşulan zykyryň üstünden barýardylar. Harýan daýhanyň adap gonlygy muny haýran galdyrdy. Elke pus onuň käýetmen uruşuny. Başyny naşyryp onu da ýetişi bilginden ýerler. Günüdüň şeýle durmak üçin ne ýyl beden, ne ýyl ýürek gerek. Ne ýyl istamyllygy, ne ýyl sabry eý bolmaly. Niräňe feresden ýapy alraýşlar. Olar nirä barsaň tersliň oňdan tüýnüş betýärler. Şo ýapylan hemmesi Harýan daýhanyň egininden geçipdir. Ullokan arnalaryň gyrmançagyny ardyp ýören toppok kaçarçylaryň üstünden hem bular häl işini barýardylar. Mehnetke şaryatmyllaryň beýle tabiinligine sagawatyň gözi etdi. Şular ýara adamlar bilen alınmajak gala barmyka? Häli birden şu güýç bilen Hyýa bularyň şak edişinden öterek bolaýmasyn? Tabiinlik näme? İran daýhan tabiin näme? O azemy şekkemi. Kärediler. Daş deşip dağasynyň ýap çekip ekinni sorýan İran daýhan näme? Eýdemediňe öýe güýrany düşünmedi. Liminlaryň. Beýleriň, häkimleriň, şalyň hazynatyna galňadan kim? İran daýhan näme? İran demetkeşiniň üstüne bugün Ferengi maýdarynyň atlanma kowpy mabanya. Bu atlar nile var ýaka? Ferengi Ýewropaly demek. Suwuny topragyna göz etsedi. Asyk sahana, ýagny deňiz kalgaz bolmady Hyýanyň. Halkara ýagdaýy. Şonuň gelip çykýan petik gelejegi göri fiýagaçyny imrendirmedi. Şu şakkyn sykyrlar, zuwadlar. Yeneler şol ýapyklygyň netijesi dämmi? Umyt bolda hiç bir tarapdan görünok. Erkin daşary gatnaşyklar hem bir ykdysadyet ötermi? Ya ha mejbur gatnaşyklar. Ya da başgalardan üdüňe haly ýaşamak. Ondan bol suw bilen mes topragy ýeşeňi daýhany laýyk gelýän kämil gurallar bolmaz. Bu zaga küýlejikler, garalar ha bugün zamana arabasyny ýygyp ýüreýän askynjakdan başga zat däl. Dogurdan ýeşerli oturan müňlerçe palçyk küýlerden ibaret turan dışan kalady. Saýap kömürle işleýän. Dilsimiň aňyry başga taýip edilýän ham körüklerden başgadyr. Döwletiň ýüregi bolup durýan işan kalady aýnaly penjereden tas mahrum darajyk. Garanky medreselerden we haremhanlardan başga näme? Şu jüreleriň içinde ýekiji ýyl ýaşamak guragyrlyk hemde kör bolmak üçin ýeterlikdir. Bir ýerde ýetkä urmak üçin suw gulagumdan başga zatda gyçylyk duýulýar. Hatta agazam atyň depelýäli. Hemme zat gumdan, diňe gumdan. Demir diýen zadyň ähli künjekde ýeri giýjapdyr. Demire bir ýerde şeýle orkeşlenip duýulýar göre. Onu gara şölle agydy gurap eň soňky demde hyrkyllaýan adamdan başga zat bilen deňeşdirmek mümkindir. Sahawat fiýahy eden Ferengistan ýurtlaryny, olaryň tilhimli gurarlaryny biýgytyar halyna getirdi. Daş kömür dağlary. Arnlar gibi akıp yatan nevit.
Eşe garabar ýurdu bolan hyýwanyň tutuş ýerle çekýän ýüküni bir gedekde götürýän öýde ýürüýän gämiler otdular. Deňeşleri bir ülkede ölüňde bir naşany tap bolmajak ägirt kärhanalar. Aralygy ýer bilen asman ýaly iki gan dünýä. Otaýdy demir, ot elektrik maşinasy. Bu taýda 1000 ýyllyk gadymlygyndan öňe sägelse de süýüşmedik gumasary. Has geň ýerdi. Dünýäni tutup gelýän şol ýarlynyň we göbürdüğiniň aslynda ýölleriniň bir tümlük goýuntymlyk gowy bolup galanlyklaryny duýup bilmeýänliklaryny. Bular ýalymyň merkezdi. Galanlaryň barasy töwereklerine düzülip oturundy diýerler. Dünýäniň ykbalyny kezitleýän şu günkü güýçler hakynda bulaň düşünjesi ýok. Şu ýerden bolsa, sadyrga bolan gaýyp gelecek bilen gaharyň gatışmagyndan bir gyzyndyryz duýgu dürýär. Hamala Zahan yalap ýugudyp barýan demir bilen ot baş adazyklykdan togulup geçäjek ýaly. Onuň ýalmamazak bir künjegi aljakmy? Onuň gizlenmegem, oňa garşy çykmagan peýdasy. Ýöne diýil nähildir gudrat dörep, otdan we demirden halas bolmak mümkinçiligi ýüres haýanyndagym. Bu kadar bolmak gerekmi meri? Eýranyň inni asyrlardan beri şu meseleniň üstünde jedel ýok, jenjel ýok. Gatym maňly köneçiller nirde ýok. Her bir zamanyň köneçili öz döwrüniň edim gylymlaryny, gurallaryny, geýinişini adamlardyň inni saklamaly bolan iň soňky plany sürýär. Üstesine hemme zat İslam sallanşygynaky bolşundan mire men durmalydyr diýip ünleýän ilmiň gerçekleri hem döwlet işine gatyşyp adama ýol bermesine edersin. Käfire bu dünýä berilipdir. Musulmana o dünýeden taýlimat dälmi? İslam halklarynyň başgalan aýagyny atsan. Hakykatdan bolsa bidiňe nadanlyk bilen ýaltalygyň peltepesi. Şol otdur demiriň öýersine girmezden ýurduň ösüşini gözüňe getirmek kıyın. Harýerimiň ýeriniň üstü baýlyk bolsa, Eýranyň ýeriniň asly galyny. Eýran newt ummanyň üstüne lawr taşlap oturan äpet bir gämi. Şimdiki zamanyny newtsiz bir gymyly bolup bilmez. Hemme ýere Hudaý ýöz ıstynadary salmandyr. Şonuň üçin köpler Eýrana mäti açdyr. Dünýä yktysadynyň sansyz damarlary newt diýen gamly hereketlenýändir. Memleketleriň güýji, topy, nany, abry newt bilerçiler. Newt pula berilmez. Diňe altyny salşylar. Inni zor memleketler hem hükmürawan ot bilen demir herekete getirýän newtiň egsilmez hazynasy Eýrana ýalbarmaly bolurlar. Ýa-da syýasy mesele babatdyr. Harby güýdüşlük çäkdinim. Siýaha düşünem iş ýeterlikdi. Wagty gyzyp geçirmekden ötürü her hili keýpim känni. Gara bir ay gowrak möhlet şeýdip ötdi. Ahyrym hanyň gelýä habar eşdirdi. İkinci bab. İkinci baş. Goşalyň azyk bal epeleriň saklanrak hatarynyň üstünden harasat bolup ýenipdi. Bu harasat asla ähli saraty ýeşertdi. Ömrüň töwerekdäkiler bilen düzenekleşip geçirmeklik. Öz topragyny adam şekilli ýaşamagy bolan hukugyny jeň meýdanyna gylyç bilen çözmeklik. Gan bilen gazanmaklyk kysmatynda bolan halk bugün gerçek ogullarynyň birini aldypdy. Ýerle goşçygitler känni. Zamana şeýledi. Aňryňda bir gaýratyň, namysyň, kuwatyň bar bolsa ony ýüze çykarmaga mejbur edýän zamanady. Ýagy bilen söwüşmedik günüň durmuşyň köp kelleli ajdarhaty bilen garpyşmaly. Derdendiň üçin bir dögüm çöregi azy kylykly gara çöllün, bahyl hiýasetli derýalardan diş tırnak bolup top goparmaly. Durmuşyň aşgaryna gaýnamaly. Durmuş ýaşaýşy, mertebe hukugyň gazanmak üçin imtihany. Yigit diýmek eýem sinagdan geçen diýen türüň manydaşydy. Ýöne yigidiň yigitden farky köp. Diýsen meh bolup durun. Ur diýsen kelletini aljak yigitler emken. Emma her ýerde her daim şeýle yigitler dürýär. Olar şakylyk araşyny okda öýler başgalary şagyrýar. Serdar gylyç tyrlanyň soň bir kesin ýöň çekmegine garaman. Ýok, ýöňe düşmegine ýol bermän okturlayan yigitdi. Ol ýagynyň niresinden barmaly. Nädip urmaly barady? Yaranlaryň tapawutlanýanynyň daşgary. Haýzy guýunyň suwuna hili, haýzy oýun alagyň ýol nireden. Haýzy jülgäniň gaýanyň geçidin iýin sykyjy niçikdi. Şunuň ýaly durmuşdaky ýüzlerçe ýagdaýlary aýratyn, syňçylyk bilen
renk ýyty sypaty we başga alamatlar bilen kesikli mowkybyny hem bir gowrady jemlen terdardy. Ol gerek bolsa tewekkelli bil baglayan adamdy. Ýöne ýeňiş näme düşdi? Şoňa düşdün diýip ýargydaşlaryň ganyny behuda sarf edýän terdar däldi. Iň soňky söwüşde köpräk pida çekilmeginiň hem diňe gazmalygyň gaýnagyndan ýa-da ýöz hududy tenine goly bir behwiliň itermeginden bolman, eýdem bir derulukdan gelip çykanlygyny ýyleşler göýtiripdiler. Şo söwüşiň netijesinde halat edilen ýaş oglun hemde gaýlaryň sany 30-dan gowrakdy. Ýele salyp bolmadygy 10-nyň sanyny. Wepat bolanyň sany boşadlygyny köpräkdi. Garşydaş tarapyň gitireni bular mälim däldi. Emma şak edişlerine göre köp bolmaly. Çünki terdaryň öz agdaryň adamsynyň 5-den geçenligini, täş terdaryň kelhan kepeläniň, ata şalhanyň, amantaýa terdaryň Recep Çawuşyň, Gurban Sapygyň, Polat Mergeniň 3-4-ligini alanlyklaryny görünmärdi. Goşmuradyň Sahit Niýazyň, Hazımradyň Tarhan ýegeniň, Baýtegediň şo gedek eýgürmüş olanmardy. At baýardaşlary, dalys uruşlary ýören otlukly. Olaryň öz beýanatyna ynansaňa her gaýta göýregil bolan ekeni. Ýaşullar ony ullokan çintiýan durman, ýer bolýardy. Göýregilyň özem zaňlar, ýöňjüňrak gören ekenini diýişdilerdi. Soňunyň hakykata golarak kasabat eýleýdiler. Gep düşmany ýitdirne däldi. Bitirlen işledi. Şol söwüş telim goşup pida berin bolsa, dünýäniň çetinden ýaňy iýinin görjegi öňünden niçeme juwan adamlary halat edipdi. Halk arasynda nowatuna bolsa, oňa da köp şükür edin. Beter bir nowatlykdyr diýen pähimma. Indi öýrüp ösňemeli adamlar allaryndan, bärsinin aňyrty ýakyn, ýönelgeden garynlaryň gitmeginiň behwili, ýiti bawatdan el hal bolýanyna adamlar barmak basyp oturmadygyny düşünýärdiler. Indi şu nukdalardan şo gedek işigine düşük ýazylan öýleriň hiç saýdyndan ýyly gyrgyna berdi diýen manida iýgenişli söz gareş eşdilmänli. Munun başgady. Serdar Godal ýyly süýün beýle hakaratdan daşlarda galma hukuk berýän hyzmaty bir däl, iki däl köp gedek bitirip beripdi. Ol ömrünü bir işin aňyrsyna öz behwidi ýatyrdygyny düşünjäni döredip biljek delili beren adam däldi. Ýylynyň ýagyrtlygyny şunda görýärdi. Ol sır bolsa, bäsleşlerden ýaşyryn taklanýan, emel ýaly ýarag däldi. Ähli kişi üçin Ali'nin alimi danyny. Emma onu başarmaga diňe jany batyrlyk däl, maly pulu da batyr, derýa ýaly zomart ýürek gerekdi. Her kimiň ýüregine ýoda tapyp bilýän ine şu tapat dünýäde ören seýrek adamlar berilipdir. Terdar jany töwekkelçiligi hallygy, onurça töwüşü, harazat baryn dökmek dogry gelen köp sany ýylary gatnaşyklaryna gatap ýöretmezden giripdi. Ödüne jinnek ýaly peýda getirip bilmejek ýetim oglun üçin, garry kempir üçin başyny goýan ýerler az däldi. Iň itaatym hiç wagt, hiç kimiň ýanyna şeýit ýaly minnet etmänni. Serdar ýette ötdeligi öz ömrüne gören adam däldi. Nira ulysy ýel ýetip duranny. Oňa baý diýmegem bolardy. Onuň elinden, ygtyýarynyň ýeli. Beginepet sagyrynkydan artyk myzrak baýlygyň geçen bolmagy da ähtimally. Ýöne baý bar. O baýlygynyň hüdürini görüp bilýänlerden, ondan öýdi gaýgysy ip bilýän adam ýyly diýdirýärdi. Tanyman adamlaryň ady, dağdaky ýaňyň döredin dere düşdüýse bat arşýaly. Agyrdan agyrda owudun owa geçdiýse urulýar. Takasyna goýleşdigýänse bolsa, oňuň şok görünler tapdyryp bolar. Sarat owulary tekesi, atasy, sarıgy, salary, Serdar aktar riwayetler döretmekle taýýardylar. Onu kemsiz köýsde şahsiýet gadap edýärdiler. Ýöl owasy da şeýle pikir edýärler. Ýylyn öter hormatlaýan edýärdiler. Emma şeýle pikirde bolup, uly mudama alanýar ahyry. Başowasynyň edilýärdiňi Serdar şeriksiz söýleýän bir gahrymany diýsen, arman ýaransy bolardy. Onu görüp bilmeýänler emmady. Büdürärini dilep ýatanym gitdi. Emma o kesek atmaga beýle dursun. Yaman niýetini aňlatmaga milt edip bilýärem tap bolaýarmytka. Gitdiýse rawaşlanýanyny görüp, oňa indi ýokardan bir bela ýynämese, bennetinden de wal ýokdur diýip ýören taňlar. Olaryň guýrugy hemişe ýamlanady. Şo tetelli adamlar bir wada bu waka ananyny bilmänler. Olaryň şeýlerek bir tymsaly salym edýärdi. Bir taşan zentlaşynyň ýanyna baryp, pişigi ýol bar ýipdir diýip habar berim. Taşanlar göli.
Ölkes ananak diye. Sen öteşten olayma, qaytan pişik yol var, sen olaymadın diyemişler. Şonun ýaly bularam gözleri ýetýänçe yapırlıp oňdular. Batyryň pelwanyň maslygy ýukary. Ondan hem serdaryň ýygyny entezige eýmenir ýaly adam bar. Soňam her nisigem bolsa. Ulyň aýtmagyna görä epeler bir derdi ören mertlik birleşikdi. Annabat ilki wagda bütün aňyr söýlep feryat edipdi. Goýanlar da üdül kedil goýupdy. Onun köp agdaýan tözi beterinden taklasyny. Agyr muşokgot baştan ýynyň günü şu düşünje ýürekden uýmakly bolan başarnak diňe gaýratly adamlaryň paýy. Jigerlerde turan ýanganyň Hasan Murda bir wagtlar sönjekdigini döwletiň namy ýokdy. Şo ýarynlan öýdüm lowlap giderini öýdüpdi. Emma adam maş daşdan aty diýilen dogry ekeni. Ondan bir ýyl ömür gowdat. Ol şunun ýaly ýerde bilinjek ekeni. Her kim adaşgym bolsa himayet berýärdi. Hemmesi birleşip yaraly ýüregi bilgim bolýardy. Beýle wakanyň entetmedik adamsyg aljakmydy. Ataşir epede benne seňselen ýar bolupdy. Ýöne entir edip ýöndürsäpdi de, eýsem garnsyz jeň boljakmydy. Biri 5 gün, biri 5 gün soň diýip höňürsüň edipdi. Öýdüçe peltepe ýöredipdi. Ol 2 sügerek giýje gygyryp turupdy da, onaň hem şekeler ýary şaýyn tutmagy durupdy. Gosmurady oňamyňa ugradypdy. Yaranlaryny niredenler toplabam, ýene-de şol tarap atlanypdy. Öýdüm hem şeker ýaly. Ýüzüni garan kalyp däli günnüýdüň güni aly dendele bir uratdy. Şonu kölçäniň boýundaky oý şo baýaky aly pazgyr görnüşe gelipdi. Şonun soň goja köşüşipdi. Ingulmanyna giýjetine gyýgyryp turmak gedilipdi. Serdaryň patagyny almadylar. Ýaşulylar ataşyre päşeýle maslahat berdiler. Ölenini görünýär. Belki diýerdir. Molla Abdurrahman hakda da şeýledi. Ene şu ümit göwüni teselli berýärdi. Şo wakaň ýygyany orazgan gowuşdagy ul ýygyna baş bolup serdaryň gözlegine çykypdylar. Köp adamyň. Şonuň içinde Bagşowatyndan türlü seýiz, Sapa Halyçy, Hazymrat, Şabatyň çapyk tagyň jededini tapyp, olaryň getir ýalyny owa getirip galany şo taýda ýerläpdiler. Serdar hiç ýerden tapylmady. Ýol töküp, galadan galadar apdylar. Emma gördüm bildim bolmady. Orazgan gahar galap bir näme sowulşan soň Sultanmat Mürdäniň öz ýanyna gün barıp gürleşmekli karar etdi. Şundan bir näçe günden soň täş Serdar köp atly ile gözlege çykdy. Olum boş gaýdyp berdi. Ýöne gylmalygyny edip, gylyjyna erip berdi. Onun geçen ýollaryny gan renk bilen ýydarlap bermeli bolupdy. Şoňa göre Orazgan gatkäýinni. Bulur ýaly ýagdaý. Ýakyn udaş habar etmek her kimiň öz borjy. Şoň üçin gaýry goýmazdan ahala mara adam ýerli. Ahala Gosmurat Sagitniýa gidermen boldy. Ulak ýol ne wagt ne zamany. Bulyň ýanyna köp görün, ýoly da bilet hawun kötegöş tapawutlaryň erejep sawuş goşdylar. Atlylar 4 gün diýilende ahala bardylar. Ağalary Gosmurat tanadylar. 2 ýyllykda bir barıp gaýdypdylar. Ataşyryň gardaşlary Garadoryň Şirmemmediň ogly Garamradyň bärden baranlaryň tegerini oturan öýüniň birden dymdyrsyga dönmegi. Goşa gatary tiýden aýaga allardy. Giň öýüň iştaşy adamdan boldy. Denanlar hamsygyp perejilerin ýüzlerini tutdular. Şirmemmediň aýaly kakyn tutup saçdy. Onu götürüp beýlek öýe gitdiler. Wah şeýle olaýmalymydy. Beýleme saklap durun, Garadagymyzla. Herne Allah jan öýüň dolada. Ýoluňa bir kuzuly goýunyp, iň uly ýeňe. Garadoryň aýalyny alyş etdi. Wah, anna wagt pahir nädýäk. Höýüni şu oturýaly. Bir ýerde ol bolansa bolmadymy diýip, Garamradyň aýaly abat ýerleşýärdi. Şo güniň ertesi Gosmuratdan uludy Fatmanyň düşen ýerine. Ataşyryň bir aýal dogany bardy. Olary Garawulyny, Çopan Batyry, başga da aýtmaly ýerler habar edildi. Bir gün orada bir topar adam ýol atlandy. Uğraljak bolanyny gapydan gapa dogdalap ýörün abat gelneje. Wah aýaly atnawyň ýagdaý inne şeýle boljakmy?
Şunun ýaly ýerde bir süýünüşmejek bolsaň, onun ömrümi dar bolarmy diýip ýene bir eňredi. Diňe iki gözüne buyurýan Fatma boldy. Söýe bilen diň bolup ýaşyny boýur-boýur döküp durdy. Ýolda garagulynam bulara goşuldy. Atlylar bu sapar Saragata öňküden çykyp ýetdiler. Epeleriň hatary ýaňadandan bir doluşdy. Näçe ýeki geplerdi. Ataşyr öýkeleşip aýyrlyşan howaslarlarynyň gelinne galkyndy. Olar näme hil ýeňse uruşanam bolsalar. Garnaşlar gamdy günni ähli kinan unutdular. Berdäkiliň eginne düşen agyr labır alyp, ellerinden geldigisi ýeňletdiler. Onu da ýolları ýentek bir habar kady, ýeki götürün. Bular giden soňam götermeli ýüklerini paýlaşyk bolup çalışdylar. Epeleriň ýüregi suwlanypdy. Elbetde aýallar laýtyda anyna bagyt, wiran maşgaladan adam getirilmäni nägiledi. Öz gyýdyny, köne eltilerini, gaýyn ekejilerini, barlaryny küýseýärdi. Sonra bilen derdin şekdi, töýünüş şökdi. Olarlarym göreti gelip duran ýürek şu gün howasar taplyk bilen urýady. Bernişik bolaly bäri geçen 16 ýylyň içinde aýallar bary ýok üç gedek görmege başypdylar. Iki gedek bular, bir gedek bolar. Agalarynyň gelmegi bilen döwlet üren namdar hemdim tapypdy. Şunki iň ýakynyň bolanyny üçin ol şertsizdi, minnetsizdi, mandysyzdy. Şeýle goly hem hümmetli howaslar babatda oglanyň ýüregi ýekelip duýýady. Şo boşlugy bu uly gazynyň köpügi gaýmagy bilen gelen sakkallyk, murtlyk, göz ýagyn duran, omuzlyk atan-atan adamlar doldurýady. Ondan türkmeniň aýdyşy ýaly, ganyşer bolanlyklar üçin ory ýoňdaky aladylar hem bularyň edil öýüdi ýaly boyunlaryny çekmegi mukaddes borçlar adaýp edýärdiler. Döwlet agalaryny kim käs öňüm görüpdi. Enesiniň patatyny aýallar bilen gelişleri muň ýadynady. Bir kylykda Garamratdyr Şir Mehmet kakasy, Garador epeýanyň Gosmurat bilen dostuş agtygy gurbany aly. Ondan dolananlar bolmaly. Omar aga diýen bir gürdelek ýaşul gelip gidipdiler. Bir apar Ataşyrdan ulusy. Döwlet tagynyň hem Garrata diýip atlandyrýany Garador epede gelipdi. Sırtyny ýerden uraýmasa diýip edilýän çakyn tersine ol şeýle agyr ýoly ýaýdan man çykypdyr. Ýollaşlaryny askynjak bolmanam gelipdir. Ol serdar gowy görýärdi. Şo ýerden muň adyna gowup ýören eken. Epeleriň sinne köne dawanyň ullokan itaty ýokdy. Garra taňa odul Saragata gaýdysy iki gündüdi. Bir aýagy bir ýerde bolsa bir aýagy beýle dedi. Ineti Ataşyr bilen bolsa asla moňuşmady eken. Bassaşlykdan bolsa ähtimal. Atalar bahir ata kişi ağa ömrüne bulan bir sana ellerini sokturulmayan gidipdir. O ýenläriň başga oğullarının tamat köp ekeni. Yeginler deňleşip barýan üç çiginlek ýigit bir-birinden arzanak bolun. Ulusy Garabayry onuň synagy şeýlemiş. Günü bugün öýüdi ýarlar bilen hüzenekleşip ýörün. Güýjüni bäs gelilmeýän ýigit bolup ýetişipdir. Oňa oğullaryna kürtler Garazur diýip at beripdirler. Kakasam baýat alyp göteripdir. Şeýdip öňkü ýatdan çykyp Garador ady galypdyr. Wagtyny parak goýmany üçin onuň könülüşinden soň şyn adyny dikelçek bolup eden dyrjaşy başa barmandyr. Käte Garabayry sen ulusysyň. Eýtginiň beýtginiň diýip sargardy. Ýa-da plany gelip Garabayragy palanmy diýdi diýip bir wagt atasyny onu muny gepledip hemme kişinin adyny rahmetdirjek bolýardy. Emma ýyly da oýun gerek. Toy poýdagy beräýmesen adyny tudäýärmi? Eňegine tüýsken soň Garador öýüdi ýaly tüp bolanlarlyň aňardan ýomudun düýesini sürüp gaýdýar eken. O tutulup bir kerek ýomutlaryň elinden tas ýörenemeken. Emma owada zordan tatyn alypdyr. Şir Mehmet deňine başy bolupdyr. Kumar oýnapdyr. Ýöne ýylyň dadyna elini batyrmandyr. Ataşyr başdan Alamana gidipdir. Gara öýleri baş-başdagyrak togum ekenler. Arkaçda başlanan, Saragata dowam eden dawanyň başy türkmeniň uly keseliniň biri şun gyýdarlamakdan gelip çykypdyr. Ýaşy köýneden soň towa giren Garador öýleriniň odurlan gelýän arasda süňüniň gatşaýmazlygy üçin gaty ähtibar durýar. Ataşyr bolsa onuň maşgala ýaşylygynyň yksamlyk bilen goraýan bir pikirini kän ýaskirmeýän eken. Ol garyndaşlarynyň Garadorun oğullarynyň hem
edenreklerini alamanı äkidi uğruyor. Yigitler olsa, getirin gırnaklarının göğünü etkiyenlerini ikinci hatta birinci edip ayarlığı alıverttirler. Ondan garra ata düğülemez mi Ataşehir'in üstüne? Sen galыңından korksan otur, öyle süngümü kapalama. Ataşehir, oğlanlardan gör. Menin özüme ha gırnak gerek değildir. Şo günler Ataşehir Serdar üçün garadaşlı tayfasından bir dostuyla guda olupdu. Şo var mana. Epelerin bir gıydı. Ataşehir'in gatnaşyan yeri bulun yemredilere verilip, oların bir gıydı bolsa şarnagara alınıp garşa edilipdi. Üstesine kakadının hayıklığına garaman, Garadoğur'un öz oğul getirin garnağının başına mahmal ürep, düyüplerine getirip oturuveripdi. Garrata başlıklayın epeler, şundan soň Dannawzy Ataşehir bilen jerk-merk bolupdyr. Sen biziň süňümüzi itediň aýmar etmäkäň, aýry okuny atışmadak boljak däl, öýüni ýygnady beripdirler. Onun bilen pikirdeş üstesine de käde ýurda asyl sığmadyk Şir Mämet tüle garamar adam şo görülde ýertdirler. Senem bir akyllaryň günüň bararsyň da diýip ýylaryň göçüp tägipdirler. Ataşehir'in özünün garna galyp oturuverenlerini gören garrata bir harrlady. Köpçülikde hetini çykarmady. Biri eglenim bolsa entek atan gojanyň agyrrak bir zat edäýmegini heder edip ýerlerden uğruna kowdular. Ýöne ýeki ýerde Ataşehir'in özü bir oturanyny ol "Häýt, bolmaýjak äteňgen älet" diýip bir hemlurdy. Adamdan tutup atylmaýan azman ýaly gülperi, gen güräýmeli eplik yaplyk bolaydy. Garadoğru görünmekden gasa durdy. Onkam düşünüklidy. Ýöňe öýlene ýeri däl, wagty däl. Galy berse şu tokumdur da görünüm. Ran yaman gylyzyny henir uşagynyň aýyrman rahyry. Bir wagtlar kötelilen geçirecek bolanyny ýaýdanyp bagyryp duran bir erkegiň edil boýundan gylyçlaranyny, gelinleriniň bir ýaşma astandan gaýtaryp berjek bolanyny gylyç göterenini, Şir Mämet bir Ataşehir'in zordan yetişenliklerini, käte biýalaş gülüp gürrüň berýärler ahyry. Garrata anny wagty ägirt görünligini aýdýar eken. On ýaly edenni, on ýaly hatara ahlasly maşgala az bolar diýip dinni şurun okumuş. Ýöne ýeriniň ýerinde arman saýr bolaýar diýmiş. Toýgelerini barlaryň dilep ýörün anny wagt garrata bilen saýrynyň ödeliň o ýyl bir arasyny açypdy. Muňam kimiň tüýs kimiň bärkirek ödellik hakyna Ataşehir'den garlaryndan gulawmaz alganypdy. Şonuň üçin süňk babatdaky bu ýytynjy Garadoğruňkydan aslap etseldi. Bularyň bilmegini ikinji baryn tapardy. O atlaryny oral aýal kataryna geçip uran anny wagt garry gaýymlaryny hem ýaşmagyny aýrypdy. Durmuşyň hazatlaryny laýyklykda muny garrylar fiýrinmazlyk diýip düşünen okdurdy, ýeýsem talap edýärdiler. Üýşi otur kara anny wagt "Aý u garratazy, herne saýry diýip bide göwün etmesi diýäsiňiz" diýdi. "Hana ýydarlap görüliň. Dili ýaz tekýäniň uly işmeleňleri bolanyny törekim geçirýärler. Hana şonu aýdyň bilýän bolsaňyz." "Näme bilmän. Töre işan piri geçirerler-de, türkmenlerde. Türkmen ýewlatdan gorkor diýip eşden okmy?" "Eşdiýän ony. Ýeriniň ewlatdan soň kimi geçirýärler? Ona maýdyň hany?" Garrata gülün bolup çöwrelene oturumlardan duýgudaşlyk kantamaslygyny etdi. "Bir da eşdip durýar anny wagt gelin." "Näme eşitmän? Ony uly eşdiýär." "Onsoňmy? Onsoň ýazyr halkynyň adamysyny töre geçirýändirler. Ana gördüňizmi? Garratazy. 3 milyonda ýürüti uglatdan kimma? Ondan ýadyrdan kimma diýip zar çekdirýärler. Şo ikide geçip törde ýeralan soň siziň gara tekýäňize gidip getdi şeýle gerek. Şeýle gerek Garratazy. Ola şeýledir. Oturun aýal erkek kedir edip gülüşdi. Şeýle bolsa niýe her bolup bizi saýr etjek? Garadaşly ýadyr ahyry. Ola hakykatdyr. Ýadyr han oğludyga hakykatdyr. Öýde kysmy gelinlerim. Olardan öýri wekňäk gelýän oglan gyýlaryň gözlerini ýaldyryp, hasam hedredenliklerini görün andy bak. Ýeňşi dawranmagy üçin ýene de ýepbekledi. Siz gara tekeler, özüňizden pes görýän bolsaňyz, öz aglyňyz bilen
Töre sagyrmadyň dahyry okurdygyňyzy ýyrtyp, elbetde ökde urýan ýeriňiz bardyr. Umumy gülkär näläs öýdüm oşulun garador bir näme dikeldi. Ay ýöwlet, ýazyr diýeniň bir üýşmeliň adamsy bolýar. Töre oturmany ýagrak iýişmän gowurýar, akyl öwretmän gowurýar. Dili warrak bolýar. Gara teken häme göpür tapar orada turmaly ýene öýde urandyň töre dap durunyp. Gara teke töreň gowsy eýeriň üstüde onsoňam. Garra toňuny meneme oňurundan diňal edip. Nene oğlanlar diýip bir güldü. Anny wagtam eşderi gelýän wady oň öýüne aýtdyrandan kanagatlandy. Bolýa garratady. Saýra ödele dograk düşünen ursaňyz bolýa birähe. Şun kakdaky jedellerden bizar urtudy. Anny wagt şu gerek bir dady aýtmaklygy dograda bitdi. Garratady. Diňe hatap galan ýurt eýeri töredin birmen ekinekmäni. Hat ýazmany öwredýän adamlaryň kadryny bilmer ekeni. Onda ýollarym beýle daş bolmasy bolmazdy. Bir gepde oturanlardan soň garnaşlar gaýtmakçy boldular. Elbetde olaryň baryp Serdar dagyň uğruna çykmak arada hemmadi. Uğrucuk kulunlaryna garraty. Ayallary getirmedi diýmem. Serdarym bilen äşäm tapyp onuň ayal erkek bir aýlyk geler. İnşallah. Dip ýöňüm telim aýdan tödün gaýtarady. Onuň atyny minnize anny wagt gelin. Bärini saňynan ýanlaryn. Renanım murdan ketuda hädirat ýendim. Sen bolňsoň men bärden arkaýyn boljakdyryn oglum diýdi. Şu gerek onuň sakkalyndan bir damja ýaş sarkyp gitdi. Onuň öýdüri garlaýjakmyka diýip ýöňüldü. Hemişe bolşy ýaly mehmanly uratmak ýokuş degdi. Bütöwlenen jigeri ýaryp durmak biçak adala ahyry. Başta gereňsizlik bilen gyýşyp tutulan binýady soň ditmek çetin. Bilatlaryny ýön kulug ýaly bütöw bolarmy? Bolmadymy? Ýöniň bolmany ýanky ýejetiniň aýdyşy ýaly ýollar bir gyýsgalsady. Döwlet onuň aýdan sady pehimlerini ýödüne şeýle sünnürdi. Hatapdan eýerden düşüp ýeriň ýer bilen bagyr bağdaş beren bolsa derýalardan bentler urap, ýaplar çekip beren bolsa. Arapda owalar ýyller bazarlar köperip, beýle şola beýle howply dälle, adamly ýylle bolardy. Ýyl bar ýerine bereket bar, haýr bar, ýagşy ruh bar. Ondan soň adam ýeterlik bolsa, dögünni ýurtlarda bolşy ýaly hat habar mendil aşyrýan ýürüýti saparlaryň süýrün alşylar durlardy. Gözüni ýumyp pikirden döwlet ýöne köýji ardylary amala aşyrardan hem bilen bir ülkäme daşdo, baygato diýip pişirdi. 3-nji baş. Pata almak hakda gurrumam ýokdy. Ýöne epelere gelin gidenim ýöň uzy bolmady. Sagaman bir ýerlerden çyksyn. Çykar inşallah diýip gitmek üçin mardan tejenden ýol ötünüm topar adam geldi. Bir wagtlar marda hojam şükür duşun. Ondan öýl atlylar bilen saragtlylara kömek gaýdan sapar mehtagam gelip gitdi. Soňlarym oslanmayan ýerlerden adam geldi durdy. Gazar kürtü, Fars, Jemşit taýpalaryndan, Maşattak türkmenlerden, deregerli afşarlardan gelinler boldy. Galaştak İdris Babanyň pigirim öz sopularyny 3-4 sanyny berdi. Diwana bagly söwdügerler taratyň üstüne gelinlerini hem işeki ar bularda düşläp ýöýte soğuk ýere geçecekdiklerini, eger gerek bolsa, agramyna gıran goýup satyn aljakdyklaryny wada berdiler. Epeleň märeketi wagty bile sowulmady. Şu wakalyň ýerýäniniň Oralhan ýüreginden tutup ýykyldy. Taratda bir tebip bolsa ýygynadylar. Türkmeniň Farsyň bir emi bol edildi. Ol aýňaldy. Özüne tutdy. Emma bir kay geçenden ýene de ýan berdi. Ýene de etrapda bir tebip bolsa getirildi. O sarlar ýaşullar baş ucuna ýygrandy. Oralhanyň ýaş şaka barpdy. Emma asla sagdyn adam. Ýap-ýaňdyran daýawdy. Ol megerem ýürek agyrysyny alap çekýärdi. İran hükümdarlarının zamun talep etmegi, onun zorlan gadanmagy şu edek, Oralhany biçak agyrdy gitti. Zamun goýulmakluk şu döwlete tabin bulmakla diýer ahyry.
tekelerin ulur bölügüne baştonlu gidip, ahallan tejenden saragata alıp gelen wagtlarynyň bäri şu 20 ýylda Urazganyň baş alada şuwup diýen ýarynçy därler. Ol hiç kese boynu gümenli. Ne hiwa ne İran'a. Yöne ýyňjylykly ýaşaly diýme boljak därli. Onun keselini ötüşdüren şu ýagdaý bolsa gerek. Urazgan biçak namysyň adamdy. Gürrüňçüliklerde onu bu arada tekeleriň 100 ýyl gowrak mundan öňkü meşhur serdary Ketkudady Keýmir ata meňizdiýärler. Zaman awanyň gurrun gelmegine görä. Türkmenleriň uly kabylalary keni was maňyşlyk tarapda oturýar. Keýmir ata bir gün bir ýerden gelipdirdi, atynyň düşüşine. Ýeşigini hakyt pata almagy oturup durdy. Adamlar ylgaşyp gelipdirler, görseler, ýöreni iten ýok. Näme bolu diýdirdi maýdany? Munyň gerinleriniň içinde ören bir akıllysy bar eken. Şol adamlara azar bermäň diýipdir. Munyň henide çenni şeýdenni görüňiz barmy? Ýok. Bu şal şeý diýen bolsa, özüne ýetedir sebäbi bardyr. Bu işin towasyn. Ýoksam ýüregi ýarlar diýipdir. Keýmire ýerinden turan soňam sebäbini aýtdyrylmandylar. Ol turuşuny sen men ýok atly toplap beripdir diýär. Goňşuly kölerde bir ırhalap ýören han bar eken. Keýmir ata atlygyny jem edip urtut şonuň üstüne sürberipdir. Şo hany dymdaraka edibim ýygyna gaýdypdyr. Ana şondan soň o bolan iş edipdir. Eşitip oturdular. Şo gylowul han Keýmir bir iş bilen so taýyk baranyny türkmen hatynlarynyň dyýdyny ýaslanyp bir süýtli şaý şerini eken. Ana Keýmir atanyň şo sözi içine sygydyryp bilmän edip ýören işi diýär. Uraz hakkında keminäniň ýöneligi nedire düzmänligi belli zat. Öňkü batyrlaryň kesbin ýörüdün, algyrlygyň ziýadydyr böwürdün. Gadim batyrlar pelwanlar hakkında gurrun känni. O giden bir tawarykdy. Eýtilmez bir ummanny. Gurrunçylar gurry bardy şeýle hüwes, şeýle buýtun şüle hikayet edýärler göli. Käte tolgunuşdan ýaňa damaklar dolýady. Güldür ýaşarýardy. Näme üçindir garry adamlaryň ikidiniň baş şatyldy, gürrüňleriniň baş mowdugy şu bor eken. Olaryň diňleýisiniň gyt boljak many hem ýokdy. Märeke uly kişi aralaşar otururlar. Adam barynyň şeýle muştokdugyny görünýärdi. Batyrlyk bilen namys diňe bir mertebe bolmak bilen şäklenmän. Edem durmuşdaky ilkinji derwatlyk ýaly bir zatdy. Garyplygy maýypdyr, ýoklugy maýypdyr, ýoluklugy maýypdyr. Saňsarlygy maýypdyr, emma namysyna şikef ýetirmekligi, palan ýerde gorku diýdirmekligi hiç bir adam hiç kese özüne de bagyşlap biljek däldi. Eger kimde kim birden şeýle ýagdaýa düşäýdi, öz üçin kadyl ýaşaýyş gutorda gaýbetjekdigine bir ýerde hiç kim şügülenýär. Bu şonuň üçin zanny ýuwaştanrak adamlar namysly tarapyny ören ýatyýaşlylar. Bir säwülen onu synraýmyr diýär ahyry. Diňe toýtomuda däl, hatda ýat ýerine edilýän gurrungyň soňam şol mowdugy syrgyýa gidip berýär. Edem molla bu halkyň imany hem şomka. Aw ondan garrylaryň aýtmagyna görä, döwür aňryk gitdigi adamlar ýeri bolanmyş. Muny olaryň bitiren işleri ýaşitler aýdýan bolarly. Bärik geldigiçe adam oňanmyş, oňa ýamyş. Dowrunam şeýlim ýa-da batyrlar hakynda gurrunlar şeýle netije gelmäge mejbur edýärmi? Urazgan ikinci urgada öýedini aldyrman tapdy. Araň-daraň aýak üstüne galdy. Emma bir ýedek uly ýylyň melamatyny öz üstünden aýyrmaklaryny talap etdi. Onkyny makul bildiler. Ondan günleriň birinde ýylyň öňe düşýänleri Urazganyň işigini geňeşigini açdylar. Mesele orta atyrynda Urazgan sorumy üçin gelen hemde şu geňeşe gatnaşmaklyk keklip ýedilen üçin bärde galan garawlyn sahitni ýalyň adam tutdy. Urazgan unamadı. Şundan soň zamanaga bir söz aýtdy. Paşaly ýurtlarda münasib bu däl nesil tagta eýe bolýar oturup berýär. Het hudalyk, serdarlyk bir başga kysmyra. Hawa, palan kes ýaga garşy palan diýildi iş bitiripdir diýen adam sahyp bolmagam ýeterlik däl. Şondan daşgara muňa ýekawur göwün döwmek däl, göwün döwdirmek bilen hem ýöwrenişen adam. Ýüzüne kemher ýaryn sabyrdan adam gerekdir.
Sahit Niyazyň entek başy ýaş. Nerhiwesinde bolsa atasynyň ýyzyny ýörederi. Entek meydanım kän wagtam. Düşünüklüdü. Sahit Niyazyň ady atasynyň hormaty üçin tuturupdy. Özüne de şoňa düşünjegini ananlaýany üçin. Biri iki tutarıga Polat Mergen'in adını tutaymazmı? Ol, yok deyip ikelini daldaladı. Onu yança fısma tiresinin bir gökeli Şalabay teştirdar teklif etti. Teştirdar gozun marka Polat Mergen'e öğretti. Adamlar, oylanışa görüyorsun. Berik bayu şial İrmeni adaman pikir yörede oturun ağır kelle gerektir. Teştirdar, yeke diyene kalın duymanı aldı. Sonunun kellesini salacaya kadı da aşak çöktü. Onun müyünlü garayışını görünümdü. Yankı bolsuna izah ediyenliğini, oturun yerine can ağırlı oy konuşunu, murtunun çekeleyişine sıyın edeninde, Polat Mergen'e hırsını değiştiyenliğini düşünmek kulyadı. Polat Mergen, yankı bayuş diyenin sen hakit üyedin şu. Sen ne markanına işyan deyip Sancar Pelvan alkımdan aldı. Yok, men bolamok, men nel. Kimdir bir Sancar Pelvan'ın öz adına kızadı. Teştirdar derrew ödilini öňütürdi. Bağışylar ýöküz bilen towşanam awlap bolmaýanyny ýatdan çykarmaň. Bir gapdala ýapýarly oturun Sanjar Pelwan ilki bir goýkonjurdy. Soňra ýöne ýylgyraýdy. Öýüň hakda bir zat aýdaýmak aňsat derýär diýen. Ony ýansa Polat Mergen kesipdi. Ýöne adam şiner ýaly şem gelene gözüni alardy we durmazdy. Teştirdar gılgınına çydam edilmän dyýyna galyp gatrakly gördi. Enne şu iki tirani garpıştırmajak bolsaňa şo Polat Mergen'den nas berseňiz-la o. Polat Mergen ýem kiýadyn diýişine tarkyllatsak bolup oturdy. Ağzym mundan beter bir azıtmaýyn. Nasy onsa maçakly. Bikideniň hatarly ýömegi adamlaryň arasynda dören ýeňiljek gülküle oturdy. Ýeňişleri kimiň adyny tutsaklaryny bilmeýän fagyndyr. Birdenem beginipet paýan çıktı. Ket hudalyga ataşyr epeden münasib adam ýok. Ýagy bile şundan kän tüdenekleşeniňizden bolsa aýdaýyn. Baryp şol aňarky galalyň helelerim çağılaryny diňdirjek golanlaryny goýdyňy. Ýogsa ataşyr efegeler diýip diňdirýärler. Ýeňiljek gülküň arasy bilen ullokan gowazgonyşyk emele geldi. Çay nahar alada tüýlerini giyip çykyp ýöründegület ank bolup galdy. Muny örgökden getirin. Bir tekliýiň begnepetiň agyryndan çykmagydy. Ýa-da begnepet baýyň öz bagyjy tigiresi şunçda jany köýýärmi? Ýöne ol kysmy adamyň her nenen ýokary maksadyň hatirasynadyr. Ýagysynyň kuwatlanmagyna goşup biljegini özünden nirmek döwlete kyn işýärdi. Ýogsam daş ýüle birek gülümi Allaham edilişip ýördi. Toý ýahyda arman barşylýady. Kim kät gudaçylyk gatna o da asylmandyran okdy. Ýöne ýüde barşylmaýan, gözleriň ýürekleriň şuňgurlygyna saklanýan bir duşmançylyk göri bardy. Ödem kät heretsem, ol ýahy duşmançylykdan öte ýaldy. Epeler gatrakçyan çekip, öýler aman tapsalar, ýerin üstüne ýag dökülmegini de olaryň kaýyllygyna hiç kim şügüren okdy. Şeýle bolsa, haýsy bir uruw tirin namazı üçin ataşyry beýgelçek beýnep etmediler. Bir tarapda gowazgonyşyk köpelip başlady. Şalabay berdenadar perreň diýilýän bilen nämedir hyşyk edişýärdi. Onuň jany ýangynlygy hüýür kellesine aksam geýdirilip duran tekdir keşdel tahyýanyň depedindäki üswuruşlyk dowanyň selk-selk edýänini bildirýärdi. Ondan berdenadar perreň agarasyk göreýärlerini. Ýanky at gazanmak diýeniňiz. Ataşyr epe her tüýüne de bir ýerini gazanyndyr göli. Ýöne ýanky ýöküz bilen towşan awlap bulmaýşýaly. Şiir bilenem ýer sürüp bulmazygyny ýatdan çykarmaly. Atasynyň azymtyk ýylgyrýanyna döwletiň göz düşdi. Birdenem onuň garalzyk tereşdirdi. Ataşyr mäber tentekdir göli ýyldynem akylly tereşdirmek kynau. Ýegens öýüne gonupdyrylan beginepes, müýnürgemegiň deregine döňküden meter dowumrak gürledi. Ataşyr kaka, sen arkalaşma. Sen ataşyr epadyň ýörese bolar. Galanyny ulandyran bolar. Ataşyr epe bir has gatrak ýördi. Aha,
Ali oýnara zadyňy tükeden bolsaňyz aýdyň. Bolmady işiňi dile bolun. Adamlar müýünli gülüşdirer. Begine pes bay gatam hemmeden beter güldü. Zamana hem işek fiyalni alas yumurlu. Anha ahira meştep diýeniňiz diýen bolup gülke atarly. Ataşyr, senden ket kuda sıkmajagyny men ýöňden bilýän. Ýöne namar taýbidatlar iýiliň işide sen işiň dälmişmi? Kim kimi nämeden ýalgyrynym bolsa. Döwletiň begine pes ýüregi aguldy. Her nechikde bolda Ataşyryň ulalmagyna kaýır gelip, hatta gollugdy berip, şeýre töwük gölçü guýdurýan bolsa. Bir kim kowumdoş tiýrilen aragyn basan haşaglaty. Garşa, köýeni ýol gaýtydan gatyrtmaga taýýardygynyň alamatydyr. Egerde şeýle bolsa, Ataşyryň ýanky hereketi bilen taraplar görün näse zat ýitiripdir. Ýok, ýylçylikda agdaly ýaşamagy döwlete başarmady gerek. Atasynyň garlyjyk tesi ýene döwletiň ündüni çekdi. İşim bolsa aýda ýerin. Ol şalarak gyşap ýatan ýerinden dikeldi. Näme ýyl barny adara goýup berýärsiňiz. Ket kudalyk serdarlyk üçin şemgeleni saklaşyp şenleşip ýörmelimidir. Ha, ne etmelini aýtdy onu. Ket kudalyk öz adamyny öz tapar. Münafip adam duşda ýylyň öz ýygyna düşer. Türkmeni düş diýip adamyň ýerine düşürip bilmersiň. Sen başda bir dogul gurrun aýtdyň aksakkal. Sürüyüne şu wagt eýesini goýsak bolarmy? Her kim öz eder işini biler. Namarta ya. Şu wagt garawlyn ýene-de öz pikirini ödürledi. Bir türkmeni başdan bolan özüň bolma. Mundan möjek ordusyna ýol başçylyk etseňe maňsatdyr. Ýöne her hal beýişip oturmalyň. Siz saragatly garyndaşlar maslahat bilseňiz, ähliň goştganyň ýerine düşüberiň. Adamlaryň ýüzünde makulaj alamat görünmedi. Garawlynyň fiýlegine bolan azadyk damaşlygam derrew ýaryldy. Biziň şu oturan ýerimiz utanmışmy ýa-da towtanmış? Näme üçin bir kide-kiden ket kudasyp bolmuşyk? Garawlyn özüniň kün delili getirmäge ýerleşdi. Oguna sördürürlermi? Töwregimiziň ýagasy köpelip barýar. Gurt gören itiň agyzy bir bolar ahyry. Bar şeýle bolsun. Onu tanışlardan bir ýeriniň adyny tutaýmadyň. Garawlyn zanaglyk bilen kellerini ýakalap, azymtyk gülümsürenni. Begini pesbay ýylmyllap agyzyny oňa goýulaşdyrdy. Garawlyn beg, bular ömür gedemdir. Ataşyr pek öňemeýän bolsa başga bir ýerine, baş halkynyň köpden beri ket hudalykdan haky edip ýatandyr. Sen begini pesbay. Garawlyn oň sözüni kesdi. Atyrjam bol. Ataşyr ket huda bolanok. Ondan ýene-de köpçülik öýdürini. Tezin ha görersiňiz göli. Men şu diýenime gelmeli bolarsyňyz. Ataşyr ket huda bolanok. Garawlynyň bu sözü işerde öz boluşly. Basyk bir gülküz öretdi. Gülüşlerinden soň sözüň manysyna döwletem düşündi. Begine pediň nähil maksat bilen Ataşyryň adyny tutany inni bellidi. O birden Ataşyr ket huda bolup oturuvermesini pedere diýendir. Döwlet uşy bir söýü bilen Ataşyryň depesine gowna ýanlygyny, beşi odurlaryň goşan bolsaň, ana saňa kepillik. Ören ýeter görünür. Bütün begini pesten skaýjyklar. Begini pes baýyň ikinji pikiri göri, megerem öýe tiýresi üçin zany köýen kişi bolup, hatda hududy behbetleriniň şonun ötürü töwekküllük halla adyna eýe bolup, utuş gadanmaklykdy. Bir tiýreden biri geçäýdi. Döş görüp öňe çykan, ol işiň binýadyny tutan begini pes baý diýerler. Iň gönörli ýerim ol ket hudanyň munyň öz adam boljakdygy. Onda munyň aşygynyň alçy bopdy. Kim bilýär? Belki begine pesin öz aty tutuljakdy. Ýöne garawlynyň bir söze jogap berişi onuň ähli perimini puza çykardy. Gowuşdyň öz şahsiýet hakyny söz diýilen adam bolmady. Emma şonu da mesele göri çözülmän galdy. Geňeşden ýetir çykmajagyny göri ýetek zaman aganyň tezi deýrenişleşdirildi. Hey başyna görmüş teke. Yer kanalyk sepejuda elezilede aýdyýan seni. Yürekden çykan bir deýrenji. Döwletiň gulugy näme üçin ören gaýym garbabaldy. Bu sözde bir ulum many bar ýaly. Dargap barýan adamlaryň ýüzünde hatda kanagatlanmak alamaty görünýärdi. Her tire beýlekiden ketkuda taýrat manysyny guşardy.
Ýöne bölük uğran saklaňzy toparlardan eşdilýän basyk gülki ýürekden çykýanka. Göwünlerde suw gysymlan ýaly bir boşluk döremedimki. Bir adam ýa-da tetillik bolmadymy näme? 4-nji baş. Döwlet içeri girende garawulun men ýetişmedik bolsam kowumdaşymyň ýylyň ýüküni üstüne atjakdy diýip ataşy repede götürdi. Men olaň tutan uşuny bir ýam ütüp goýupdym diýip ata jogap berýärdi. Gözüni meylece ýyranyň kyýar edip men o beýne pesçiňe de gowy düşünýän. O ýylmanak gözünün äsesini tutsan bolsa da meni Allah bilmez. Garawulun gurrun arasyny oğlanlyk gaýta-gaýta diýildi. Atyklaryň iki sanyna tügüleme ýetişipdir. Sende näket huda çykmady görü? Ani bulan aýsynyň umydyn köpürek. Ulyň has erleň ýarlyň görnýärler gararap ýaly bolup. O zatlar adamyň hüwwetine görä bolar, haýsynyň hüwweti bolup onu da syka bilmese öýdünün görsün. Ýara-ha Gosmurat. Galaja ha eýger ýemişiň diýip eşitýän. Ataň diýende men haýyşdy otyrdyň. Mehmanın şiit ýalym sussup atylmady Gosmurat. Men agam gata akylly boljak bolup öýdümi ýörükledim gerenok diýdi. Elayt eýesi haýhym goýberseň ýaňy bagdan moşan ýaly. Ataň kiňi erkinlikden aşa düşerse bolan hoňuzdy. Garawulun ününi ýöne görüp durunny. Döwlet ýygyrçak boldy. Ataşyr munuň at ýaragdan başly garşy nereňdirek? Ey bağışlyň ýygyna köprek düşýän ýaly. Oň diýen ýok, görä ulun bağışahyry. Aha diýsen diýmesen şonuň ören şahir görünýär. Şahir ama boş bolmalylar. Biň bir zat aýdyrly. Garawulun döwlete torulu garanyny Ataşyr epe wagtyndan öňürdip, agtygyndan öňürdip ýöşe görledi. Bu sakta ağda boş şahirim köperipdir. Dile bitse şolar derrew düzetsek dünýäni. Atasynyň magtym uly kemine molany pesta guraýmasa berde şahir pitwa edip durmaýanyny döwlet belirtdi. Şonuň üçin onuň gatywerem durmady. Ýöne başga bir alady. Garawulyna jogap bermek borjy boýuna düşüpdi. O saky adamyny gurredip görmek gowuren bolarly. Ýene jogap bermekden iş bardy. Agramsarak bir gurrun aýtsaň, orta urprak adam bolur da diýen netije gelir. Şeýler pikir tapmaly. Onuň ne beýle söz tapaýmak. Onuň her bir sözi edil gurşunly kenekke alyp bolsun. Ýöne beýle söz tapaýmak. Atasynyň pikir edişi ýar bolman galys bilen söwüşe girenini aýdyldy. Şonuň üçin hem ýigdekçe maňlaýynyň ýaganynyň dersigini duýmany galdy. Ony ýançada biri hocam şükür gelýär diýip habar getirdi. Döwletler uda çykdy. Hocam şükürün peýda bolmagy ostawsuzdy diýsen ýalansydyň. Ýaňrak ol oğullarynyň biri üçin ajerini şu aýdypdylar. Meli gözleri hüýünki al tegeren durun. Ýüzi sakkaly at ýuguruk sepelin ýaly. Hocam şükür atyndan bolup bozagodan eýatlerini mehmanyň atyny tutan döwlet owaryň bir ýerden gelýän hocam şükür hanymy gatanyrdyr nanymyz sany wazyny eşitdi. Wagtyny girenim gowurupdyr. Eger öýdeşden bolsa, ýöne gel niçe dar bu sany wasy bilen onuň ýoly düşdün. Onuň niçe ýyl bäri bütün taragyt gaýgyryp ýör. Hocam şükürüň wala edip eýem içerden tedi gelýärdi. Ol hataryň ýaşurdy hökümine biýedek Ataşyryň ýanyna. Onda da göz göni öýdüniň gelindigini ýytyýar. Gyýdyň ejefi bar, tüýdemdirin. Şoň öýde bir zat berdi. Ataşyr epe ahyryn jogap berdi. Atasynyň kiň baştan howmudygyny döwlet eýen bilýärdi. Sen makaň Ataşyr ýeneňem gurrun bolmaz, gyýdynyň. Ama gözüm ýetdi. Men garyndaşlyk asarlyp saňa geldim, Ataşyr. Meňem her şeýim gelen gapyny açmazam öýdüň bilýärsiň. Men dogrusy şu maşgalanyň bir ýanyna epe sen bolansaň geldim. Şu ýerde maşgalanyň ýaman edip görmejegini. Şu ýerde dänim ýylyň eri dili ulamagyny görmýeten soň geldim. Ýüzüni tapajaklady oturan Ataşyr epe. Döwleti ogul habar ejen şagyrmagy berdi. Ol anyna wagt dile geldi. Hocam şükür maşgalanyň ýagyp ipek gejekdigini,
Oğulun akıllıdygyny, edenlidigini aýdyp agzyny açyk atyklady. Oğul habar. Anna wagt gelin, alyň diýip, haly gorjunyny skaran düğün çöklerini ola tarap oklaşdyrdy. Ata şeýerden hem kıyın ýagdaýda düşüp oturan oğul haberje ahyrym. Neme görmäň? Gögünüşmedik diýdi. Daşrak görýäs. Hocam şükür ýörgekden geldi. Taş vuruň näme? Hal ha bir mendirem ýok. Onuň bolanok. Karankırak görýäs. Nämetini karank görýäň? Hocam şükürler ulylyň bir gözüniň ýetip durany ýerle. Ýok, senki ýetmeýän bolsa onuň aýyby ýok. Soru gidigit. Oğul haberden bir huda görüň goýdy. Näme algydyň salgydyň bolsa aýdyp otur. Men peýdali işi ýygym aza halyp oturmalyň diýip ha ana ýördüm geldim. Oğul haberjanyň bolup oturuşy dudaly. Bir anny wagty. Bir ataşyr pägaraýady. Sağusu bolsa eňekmen ýüzüni tarawladyp barka öňe omuzlaýady. Senin munyň ýüpüň üstünde uun terilgemeň diýe. Sen şu adamlardan bir kim tapyp, şonu aýdy bilseň gaty utanaryn. Ya süňümde, ya ha döwletimde, ya da dänim düzgünümde. Anna wagt gelin. Senin bir döwletli gurruň aýdy oturşaňy. İl näme diýer? Taňry ýormadyk diýdirmesin akylmy. Ol ataşyr epäňem ýakadyndan elini tutdyryny okdy. Şu wagt epe menkem bir şograk boljak bolup dur. Kimiň asly şeýany özüňiz bilýänsiňiz. Ýöne men olar ýaly gurrun sokloň şaky diýerler. Aňgalyk kapanlaryny soň bilip bolarlar. Ataşyr heňem ýagdaýyň şeýlere kysmatdyrdy. Ýöne gara häzire diýip giýmez ileri däl. Ýa näme şuň ýaly ýerde aýaga kaksak bolup duranlar. Şonu ötürem şu wagtlar ikimiz bir-birine feýwet bolaysak, galyň bolgusyň içinden gan geçerdi. Men ýereň sırtly bolup bilmem. Şu sal kelle dik güni özüm gorajak bolan. Ýeri ýeten günüm başlaryny sarap bilmegere kör bolsunlar. Bunuň giýmesi şeýledir. Sen bir döwletli gurur geçeceksin göre, bir ketse bir zat tapar. Soňal garaglyny ýylandy. Sen ýaly adam bir agaz jaý guruluny aýdar goýber, elden bu oturýarsyň ay. Sen hem de ýani ýöňki garaglyny näl görýän göre. Egerde sen öňki hojam şükür bolan bolsaň, men her ýeriňizi alıştyrardym. Bir diýdiň boldy. Hani bir işleriňi gutaryň. Onuň düşüni şöýlersiz. Bolýa. Asal sen bilen gurrugym ýok däldi. Soňra hojam şükür ýene de oğul sabirejanyň üstünden düşdi. Ataşyra oğul sabir sen özüňe salandyr. Men uluguramy kişeldip gapyň açsam soň, golumyň aňyrýanyny şaplatmaly halyňa meni irikkä edip oturmagyň gaty hewesdir. Sen aňyrýany bäriň goýjy oýlanyna sözüň aýt. Ýöne soň ýökünüşli bolmaz ýaly goýjy oýlan. Ol oğul haberjany petke diýilip barýady. Ataşyr epe ahirem günlemeli boldy. Hocam şükür. Tügeleme malyň döwletiňe muly. Şuňňy da kemiň ýokdur. Ýöne hocam şükür sen bu adamlardan uğrun başgarak. Bizim hiýe ýaly ýer bilen maşgala gatnaşygyny edere ýagdaýymyz ýok. Ana oğul haberim daş görmesi de garan görmesem şondan. Hocam şükürüň ýukarak sakkaly serk etdi. Ataşyr. Men öz oğlum üçin geldim. Men hiýe üçin hawsy gelemok. Bir aýagyň şu tarapda uransaň, tapawdy näme hocam şükür. Selam onu oňarmadyň ataşyr. O ýene de bir zatlar diýjek ýaly etdi. Emma näme üçin aşak ýokarynyň ýumry bokurdokdan esli salymlap asla sesim çykmady. Aýalar turup gitdiler. Döwlet basylgy duran şaýdany oňuňa fiýşirdi. Ol hoglukman az şaýdan bir kelep ýudunundan soň ettirdi. Soňra ýok, özüňiz bilen diýdi. Öýkül awazly bir jümle. Göllerde ýemeligilen kiyine gögün çökkününki däldi. Bolsa da şu adamyň aňarsyna bir gaýnap duran güýji häba bolarly. Ondan ol başyny gallardy. Hemişe bäri geleninde garagulun düşleýän ýeriň hocam şükürünki bolardy. Alhaýyn bir hepde bäri taragytdy, emma hocam şükürüň öýüni unutdum. Gowy gawat gelin, men seni bir görmekçidim. Senden ýeşetjek saňa eşek sözüm mädi.
Sen menden näme ýamanlyk gördüň? Sen öz wekiliň ýoluna ota bastyrdyň. Wekiliň ýoluna ota bastyran nälerin? Başga sözüň bolsa daýdyp otur. Ozam şükürüm gözleri kütü bilen ýaldyrady. Ketu dalyk gelgelinni goşda ýetipmi? Ol bir bilen wekili bir-birini ýag etdi. Ony towtamış göterenok, sen burada gaýta meýal saragata başa çek bolýarmysyň. Näme, utamyşan göterecekmişmi? Nene gataşyr? Akylmy? Bolmaz ahyry. Ozam şükür. Ikimiz kowumdaşdyrys. Emma dogry sözüň hem aýdylmaly ýeri bar. Goşudy agdan bolsam, elbetde howa eden nälerin. Bir de men il behbidinden gaýry ýydyrlayan zadym ýok. Behbid diýeniňi maňlayan. Garowlun sözüň gutarlamaýatdyr ozam şükür, göräýmäge ýöňdün taýýarlap oturan jogabyny berdi. Hal bir kerek ýollaşlary şow duşupdyny. Ama bir köýragry ýolaýypdyr. O minneti ýarynda gerçeklerden çeksin. Ataşalha, Recep Şawşýaly, Anamrat Tolunny, Anoglu Kelje, Kelhan Kepeli, Soğap mergen, berden azar perren ýaly, atarman saparman ýigitler ýanynda bolsa, iş bitirmejek bamy. Şolar ýalyň teoriýasyny toplaýmak üçin kişi bolmak gerekdi. Daýsynyň hem adynyň tutulmagy döwletiň hoşuna geldi. Ozam şükürüm hem äheňi, eliniň ýüzüniň hereketi, gürrüňdeşini müýnüri göderildi. Hey, seneme bolsady. Ony ýer bäret tuturyberdi. Gowşut diýeniň bir dengine başy zaraýdyrdy. Ite bir ýok bergesi bardyr, bilmeýän bolsaň. Şu tarapda algy berge etmän ahara daýlardan kag edip bergesini üderini ulyr bilýär. Ýeriň başyna agyr musallat düşenine gowşut humar bergesini edip berdi. Hey bir humar adam döwletiň gyrasyny eltip bormy? Ha, adaşyr. Akylmy? Men bilmem bu zatlaryny. Sen garawulun ýaňy il behbidi diýdiň. Menem şu zatlar il behbidi şüne diýendim. Şoňa gözüňiz gowy etsin. Hala görüň maryny. Ismydama döwüşli. Hey saragytyň hiwudan ýaňa bitiniň burnu ganadymy? Ozam şükür ýüdün tarawludyny. Ataşyr epe gyşaryp ýatan ýerinde kerli. Geri şunu goýarlar ozam şükür. Başga urun bolmasa ha bolmady ýanka akylyňa maňa hader meniň bar ýerimde de adam ogulyny berjek bolmy? Atanyň da spaýçylyksa tekliwine keleninden gapyryk eden döwlet onuň ozam şüküri näme hirrak degişi. Onuň näme üçin näme jogap berjegini gyryklandy. Ozam şükür bir etdirdi dedimdi. Ýetli halimden soň hey hepbeti deydi de ýuwaşdan ýöne iç ýakgys güldü. Ýanky mesele bardy munun artyk gorjasy ýönkürüň tapmajagyny göz ýetip duran. Onuň däli bile deň bolsaň, kim bile deň boldugyny diýen nakra duranyp, ataşyryň beýle ýanyndan düşen kişi bolýanlygyna döwlet düşündi. Onuň ol dewrenmekden ýa halis guduldan itinkä döwren gözlerini garawulun tarapy ýugurdy. Sen garawulun berde täzedigini tapyp ýere han hödürläp ýörsiň öli. Köyneden gelýän ýarlykly hanin tek diri ýarly. Emma ýere akylly paýgatly namasy diri adam gerek. Ozam şükür lap berip bir gazdy. Tapyr tukur aýuwdaşyna çöküp çökdün ýeki diri geçenni. Eliniň aýagynyň janagyly hereketinden täze keşäriň üstüne ýeňiljek tolanturdy. Onuň äpet galaby içine tygdyryp bilişi haýran galyrça bardy. Bolsa da bir äpet ýeri bar. Bir gedek şişen körük ýaly doğruluğuna çykdy. Ha, onuň garawulun beýleňde şoturun piyada ýarlyk gören bir kişi de bardyr. O kişi sözüni hatam nazım bilen aýtdy. Ýarlyk gören kişim soňky sözde garawulun möýesi basym berdi. Görerde. Ozam şükür gulagas. Yetim saklap oturun ýeki öýüren araňda ne hile edip durjagymy bilmän oturan halyma. Seni tutuş bir ýyly hödürläp bilmejegimi gözüň etsin. Teläbini ataşyrepe ýaňy gat düşünip aýtdy. Ozam şükürüň giň owalarynyň içinde baksaklayan melentil gözleri bir gadardy. Soňra garaldy. Onuň reňsizlendi. Ol bir haş edenden soň
Bolya, dedi. Ozam şükür seydik sindirin gara kesedir. Singirer. Garamasam nesibedir gara ulun, ata şiir görüveririz. Ol iç yakışlık bilen giyinligi sarıp, neden görýäňiz şonu diýip, şorta atşykly gyzary tamatyp goýberdi. Ondan ol bokurdukda kızılı ulun çykýan gada bilen, "Awa, kän gurrun başı ağırdyrly" diýdi. Ata şiir. Sen ýa-ni başga gurrun bar bolsa diýdiň, başga gurrun ýokdy. Şo ýanky lenan turup ötägitdi. Şo ýerde bir pursat gerek boljak, zähmet bolmasa oglanlar gurrun şonsuz bolmaýarmyşmy? Ýok, gurrun şoň bile bolmalyrak. Döwlet ogul haberejäni ýene de alyp gelmeli boldy. Başga gurrun diýäni miňe kökü aňyrakdan gaýdy. Ýöne köne ýuwtäde algyry kıyamaty oýlaýanda atdy. Egerde ol köne öldürýän bolsa, ondan o günäkär algydar derler, bergidar bolýanyny herkime aşkardyr. Malymyň hatyrasy üçin ýatlatmak men borjum. Anha mazaly şu ýerde iki zany epey kişem otyr. Şeň güwe bolmaňyzy. Men şu ýene bir sowalym bar. Munyň adamsynyň bize önjeýli bir bergisi bolmaly, şo ýadynamyka? Netkada. Ellen gudu diýet ýeri oturun piýady. Indi ogul haberjäniň adynym tutgelen okdy. Ojum şükürüň ölen anamlaýdy şeýale. Ogul haberje ýadymda diýip jogap berdi. Meşwernem bilýämiň. Hawa. Onda şonu şu adamlaň ýanyna aýtdy. Köşekli diýdi. Şondan bäri näme söýletennem aýdy biljekmi? Şol göçügüşlük ýyllardy. Ondan bäri 18 ýyl geçdi. Indi özüňiz oturmagy ýöňü bilen hasabyny çykaryň. Ondan şonu edmek gure bolun. Hani men aýtjakdym. Ogul haberjäniň iki arada ele urap oturup onuň sebäbi görnämedi eken. Gafyrlykda basylan ataşyr epede ýöňkülüň tapmady. Ol ogul haberjä bir bu çakaşyny hem şunu aýtmadyň diýdi. Hiç kime arada vermeýin diýdim. Özüme tapanjamy iýer oturduk. Iýerennem men gitmek hem agdasyn diýip ojam şükür talap etdi. Ogul haberjä barmaklaryny basyşdyryp uzak ýyllaryň hasabyny adamyň öňünden geçdi. Esti salym hasap okulşandan soň ojam şükür ýene de talapyny aýtylady. Galamasynyň molly we müftü bar. Hezibin sıkışında bana iyiliğin yarım cennet saat derkar der. Şeriat yoluna doğru getirin de. Uzaklaştırman razı edin. Ne herrak onu yolunu fikirlenişersiniz. Ozam şükürü uğratmağa çıkılın. Ataşir epe. Bilenki fikirlenişilgi deydi. Sen mollana hasabın ettirdi. Haberin berik getir. Ondan bir ay mühlet verdi. Malın men işiğinden alötəgid. Bergi taňar ýelkany bilen ertirip berilýändir. Bolýa, sen algyňy öýüňde tanydalay. Mehman uğradyp öýe girenni. Döwlet atasyna syn etdi. Bergi üçin elpmeli mal, azym küjüm bilenmi? Köpelýäni diýip bir hasat tapdy ahyry, ol ýaman algyly. Atasynyň apan hat boyun alyp oturup berişi geňdi. Ömrüni ýurt sapyp gelen adam bir ýerde beýle hakyny jyry boldy. Yok, gen alıp oturup hiç yoktu. Her nenen ömürde onun bisak mamlı yeri adel ahirin. Eğer oğlunu bilgisayar fiilini mecbur edin. Goca boyununa çektiği şu ağır yükü yegişerilmeyen çekip bilerim kadiyen tuvallı. İyilin derdine yarayami, ya da ona dert buluyami. İyilin üstüne afet getiriyami, iyil ıslat getiriyami, ne hilim murdu atı özün kü. Oğlunu onu haypilin yeri azmıdın emi. Şo duygu bayıp, epeleň başyna musallat iýenini, ýüregini gıym etmänmidi. Bu şonda düňe bir özi şünnel. Maşgyranyň hemmesi, şol sanyny atasy şünem ýedir çekipdi. Dünýäde islahan bolsun isleşa adamy boyun egmedi. Başynyň dikligini imannyň mukaddesliği ile desseň tutýan, öýdan san ugur bolsa, ondan tutsa basylmady. Epelerin 6-7 sany garynyn aňyrda hiç şiýlik häkimlige çykmady. Emma öýdüni memleket sultanynyň pes tutmadyk bir kişiniň birden egiriniň salaryny görmek.
döwlet üçin bisak agyr külpet boljakdy. Gozanyň bu hasraty ne hil çekçekdigine bolan bir bilet geljiligim aşaklykdan. Döwleti kütöksü gyzynlyrdy. Goza ol lawry döwletiň saklaýşyndan ýeňil götüripdi. Emma bu gony kadal zat hasabyny alyp başlady. Şol dagyň ataşyr epen şükürmenliginiň en şemet sebäpleriniň biri ýan merenligiň ýyledy. Özüň kürede bildirmäge hakynyň ýoklugydy. Şo garawyn bir ýerde gaýratyň bolsa toplamaly günni. Elbetde ol gaýrat ölümiň şagida üçin gyradeňdigine, ondan gizlenmäge demir gala bolsun, gatbar köşkler bolsun. Hiç şiir bu kuyunun yoktuğunu. Şonun üçin 15 ýyl ýöň ýady soň gelmekligine ullakan ähmet beribim durmaly däldigine. Galip ede hatta ölümüm ölür ýaly ýokuş görmegiň bir baryň iradasyna nadil bolmaklygy aňladýandygyna putananmakdan sakal ýady. Şoldan başga-da ataşyr epä hümmet berip duran, onuň öz ruhundan tüňünden öňýän egisilmez bir çeşmäniň bardygy hem bilmeýärdi. O bolsa bir kişinin dünya ýeşiretine aşk edişinden ady, namasa aşk edişiniň has aňyrdandygynyň. Ne hilim bolsa, döwlet şonu basarly ata hakkyndaky düşünjesiniň üstüne ýene-de bir kerpiç goýup bilipdi. Algysy bolsa göni gelip aýdaýmaly ekenni. Asla şo wada duýdurmaly eken onu bir şöktür boljakmy eýete diýip garawlyn oňkyr makullady. Hocam şükürüňki düşünükli, onuň algysynyň ýerine düşüp gelmeginden ýörüýte bir matlap bar. Oňa bugünkü gün başga zat gerek däldi. Ataşyr epe gerek. Seniň ýaly onuň ýaly agyrly adamlar bilen gatnaşyk açyp goşdun üstün çykşyk. Ýok bolsa da sen ataşyrlygyň şu ýerde ýene-de bildirdin. Allah kuwat bersin. Ay näme ýene bir gaýrat edersiň-de. Ay hawly. Inne oturuvereýinem diýen göli şu töwra bir alada çykýady. Ýene-de alaman. Her tapar. En ahyrkysydyr diýip umyd edilýän musallatyň asyl soňu gelmedi. Öýtäde ene geleli bäri gidişlik madal saýpal tapypdy. Ýöne bu gedek ataşyr ýenetiniň gyýkylygy ýakyrtmadan saklap bilmese gerek. Onuň öýden iki er başlaryň eteklerini salyp çykar giderler. Gaýdyp geljek gelmejek gumanydyr. Iň ulmanyny bir topar aýal ewtat, ogluny şowy gorawsuz gawalyp gitmeň hebesligine akyllar çatdy. Uliliň näletem onuň üstüne. Bolsa da hocam şükür bolary, çykkansa ýagdaýa salyp ötägden utan etjek. Döwletiň pikirini garawlynyň sesi bozdy. Haydi seňe mirde geçdi şunyňdan bir sallamly söz çykmady. Şunyň ýöneligi beýle kendi mana okaw. Oglunyň ýyny dyglap gitdi. Näme şunlar ýüri hiç ýertaren okdy. Şoň hem bir kimsin ýerdi. Näme şun bir adamyň gidenini edip bolmaz diýen sowaly. Bir öýdüňini gaýta-gaýta kelerdi boýýady. Şo barada baý köp oýlananlara terede otursa, ölçügüleriň käbirlen döwletiň garaýşlary laýyk gelmeýär eken. Süňüniň gatyjalygy, häsiýetiniň gatyjalygy bilen deň ýugurlan oglanlar dogma tapleýarlar. Janabat meýanyry. Ýüz gaýdalyk, dödümlilik, bihaýalyk, remsizlik ýaly häsiýetleridir. Köplen halatda şonuň hasabyna laýýarlar. Bularyň hemmesi möjek gylyklardyr. Awada möjegi neniň dogumly diýmezi. Arslan bap mert sagdynlar ýyly ýüzüp durmy näme? Onuň üçin peýelwanlykdan naşary, nefsine buýurmak, özüňe erk etmek, ejiriň arkasynda durmak. Elbetde güýçli arka durmak has amatly. Pida çekmeýän başarmak göçüňe meňdeş köp asylly, gelişik häsiýetlere eýe bolmaly. Olara alyplar gerekenler. Alyplygyň daşyň güdüne ýazylan hatdan mäkem kanunlary barmyş. Şonuň üçin alfadyny göteräýmek her ýöňeten dogumla başardaýmy. Ýöne baha kesýänne de gep bar. Meselem, sanjyr peýelwany her ýeten batmyksyzy alraýmarsyň dogumla tabyna. Anha garawy şawy gurt ýaly dogumly diýdirmek üçin – 'สาดราสูสิยากจะสูสิเกิดมาว่าเชื่อทั้ง
Egilinin yumurtgosyny ýoljak bolup dursaň, şiilleşiň suw akyny ýyp bilsem, erk satmaga gelen jerşiň talamany oňursaň ýeterli. Gara goçagy. Üstüne gaçan ýeriň bolýar. Emma döwlet göri, eger ady arşa götüriljek ömürdi. Bular ýaly dowumlygy başarjak däl. Başarjak däl. Hey ýüregine laýyk gelmeýän zady özüňe taglimat edinip bolarmy? Ine munyň utulýan tarapy şu ýerde. Özüniň mümkinçiliginiň nefes burun işleri başaryp bilmeýänligi diýerler. Yetmeli mertebesine çykyp bilmän haky armanyja köýüp ýatyrdy. Döwletiň amala aşyryny ýöz boyun almagyna görä başarnygyndan has ýokary işler bolsa, onçokly bir derege de alınmaýan ýaly. Ýogam şol çapa bol dökülen güni düýürlügi gamşyň içinde oturan ýerinden terwaz tüýdürmegi. Ýetir andanna öňünde oturan atlyny şemşer bilen teňzir etmek edermenlik däli dagyny emi. Hatta şolaryň şöhrat getirip bermänligi tütän deregine kabul edilen üçin bolsa gerek. Sen haýsy bir adama düşündirip çykjak. Garawlynyň nişanyny şapylatmagy. Adat şowulşyal döwleti düýrükdirjek boldy. Şoň atam şeytanly bu ýonuşdan dürýän gawanjyňlygyň girdabyndan her zat etmeli bolup halas bolmaly diýip özüne beren wadasy kelle geldi. Gaýratyn toplanyny Mesteriýanyň üstlän ýerinden aşyp durmanam dolanyp bilýänligi ýadyna düşüp, özüne bilen onamy güýçlendi. Goçmurat, garawlyn be. Sen onu dammadyr diýersiň. Käte atam kemide bilelikde akyl berişini görýärdiň diýip, bassaşyny çürkemäge başladyna. Garawlyn oň sözüni kesdi. Oý hawzyn Goçmurat. Sen bir fakyrda başladan adama gerek beren ok. Men döwletden heňkiden üýtgeşik bir zat eşitjek. Menmi? Men aýsam erkanylyga gowzat. Emma özüňden erkin bolmak akmaklyk, hatarly. Döwlet öz gadanyny köp gaýnap, logoly öwürlen pikiri dile getirmänni getirin duýman galdy. Ana görýärmi? Aýtmadymmy? Garawlyň sözi satly çykdy. Şunun gözü gaty şuňa diýýär ahir men. Şu göz senli melleden has aňyrlardan bir zat görmeýän bolsa, men zat bilmedigim. Hawunky seskiniň agaty çy biler bolsa. Beýlek garawlyň ýüzündäki beýerçiklik çynna gaýryp ýalaşdy. Hey sen özüň goşýan bulaýmasaň, billimmi ýa-da bilmedim. Goşýan. Kellesi giden döwlet galgyny jogap berdi. Aýdaýynmy? Aýt. Oň ýary hünäriň bolsa, aýt. Döwlet gaýratyny toplap şeýtine nadym berdi-de. Ýöz goşguzyny birinji gedek köpçülikde koydy. Nagra tartsaň, jümli jahan sarsyn. Yeli sözüň dagy daşy eritsin. Ağzından söz gaçdy. Ol yer kersin, yer tutmazak bolsa, gowsy öçgünni bas. Döwlet şu ýerde togsudy, azyk oňaýsyldanjak ýaly etdi. Emma derrew özüni tutdy, ýygyny inne goşmalydy. Garawlyn şawrap duran gara silkmäni gapdanna bulaberdi. 5-nji baş. Şu gedek Buharada salamly ýegrenip berenden soň Molla Nipesiň öýden çykman ýatyşydy. Oňa ýönkül şeýerler, ýütgäpdir diýjek bolýandan tapylmandyran okdy. Bolda kitap baryny getiripdi-de, şolar bile meşguldy. Şolar muny dogrusy gara başyna gaýdýärdi. Başgalar Buharada parça, ýüpek, ýara, gap-gas ýaly haritlaryny bolsa, büýükini kitapdan tutdy. Buharada bolan uzak möwlesiniň dowamynda hem munyň ýeşip kitapdy. Türkistanyň aslamyň iň iri dini merkezleriniň biri bolan Buhara-y Şerife kim ziyaret üçin, kim fiýahat üçin, kim tizaret üçin, kim ilim öwrenmek üçin barýardy. Bu başda harjatyny üçe bölüpdi. Birinjisi okudy, ikinjisi kitaby, üçünjisi fiýahada harj edilmeli. Elbetde nedir sadaka,
Hayrıqsan şüýnem epetli harajat gerekdi. Onun bolda şol üçüdünün üstünden den ayırıp koyupdy. Kitaplar diňe wagtyny däl. Barjy ıskynyň malýady. Onun üstüne kelle dögülýärdi. Fiýagat göwüňe çýady. Kalbyňa bedeniňe dynç berýärdi. Madama köňül guşy ganat baglap uçsum diýip arzu edýän şahyryň fiýagatdan bilen leddetiniň düşünjesiniň şägi ýokdy. Buhara her gezek gelinene molla nepes özbek täzik Yahudi mehellelerini, oja geçmişden habar berýän jamyglary, medreseleri, türbetleri, dukanlary, bazarlar söküp çykýardy. Adamlar synlaýardy, olaryň dep desurlary gaklanýardy. Gul bazarynyň gapdaryny dolup çuňur-çuňur oýlanypdy. Senetkerleriň hünerini tomaşa edipdi. Yollaşları bilen Samarkanda, Gijduana, Kermena, Garma, Şähri Sebze mehmançylyga gidip görüpdi. Betrapdaky türkmen ogularyny da telim tapar bolupdy. Elbetde biz ýagatlar munyň biçak gerimli jahan keştirik arzugyny kanatlandyrmakdy. O has uluk mendillere alyflary terwat edýärdi. Munnun marzam Hindistana. Gözüm tutsum Dağıstana. Şehri Bulgar. Rumistanı. Açtım deyip arzu eyler. Aklimatı, adamdan keşfi. Edim gılımlar dürü olan yurtların in gulmanına bir neçeden ayrılman galsa ha, adam armanı olurdu. Gezmek ömürden neyip yönülge aydıran nerdir? Egerde gezip görüp bolgy, ömür maqtaban ýaly dolu olurdu. Siyahat. Alaşyda okumakdan kellen hum ýal çişin mahalleri wayz. Talebelerin köpsünün buluşy ýaly molla nepes aşa ýadap, uksuzlyk keselini suratdy. Şonnoňa bir derman gurun siyahatdy. Owa dolundan soň molla nepes öz guýma keşitmanlyk hyrujuny zırulap, doğru olur yine de bir wagty goýup kitaplara bagyny veripdi. Olardan ýa içerde yer ýokdy. Haýsyndan başlajagyny bilmän, her biriniň taglimatdan bir dadyp hem telim gün geçiripdi. Deňeşdirip, seljerişdirip, olar teslin olun baraklaşdyrpdy. Indi bular okap çykmakdy. Hasda yetik düşünäýmekde iş bardy. Doğru türkü kitaplarym köpdi. Emma arap fars dilinäkiler. Her seterini darnaçaklap almalı. Farz yine değil hal. İş Arap dilinäkilerde var. Galın kitapların sahabynyňky ulu harplerle ýazylan atlar, wadalylygy bilen göwüňi gyzynýan bolsa, sylsyrymlygy, agraslygy, haýwa türü hogun wasýady. Egerde molla nepes ozuldan öz halifalarynyň çykan bilen gaýalaryna ýarmaşyp görmedik bolsa-da, onu bir kitap dağının üstüne başaylanıp megrem sermagallaktan aydardı. Ol halis golları, torguları, tanlıkları yarara getirýän hazina munun soğuduny kemsiz çıkıp, şığıriyet şuulasyna göz düşenden soň, arýanyň güllerden balýygyna jidek 20 etlik güle tapyplap, nevsegurlyk güle okayan diwanlardy. Bular Ferdowsi, Nizami, Yunus Emre, Garajaoğlu'n, Saadi, Hafiz, Zami, Nesimi, Sayat Nova, Novai, Fizuli, Piragy ýaly söz nepesliginiň, hoşduwanlygynyň ähli şirinliklerini özüne jemleýän datly mewlerdi.